Taydan öz garaýşlaryny aýtjak halipalar gatnaşýarlar. Ine häzir olar barada gaýtgaça maglumat bersek, halipa, ýazyjy, şahyr, dramaturg Hemra Şeriff gatnaşýar. Ine oň bäri Kemal ağa öz oğlunun adyny, kakasynyň adyny da kapdyr. Narman Jumaýew amma aramyzda. Ine şu Narman Jumaýewiň ogly bilen agtynyň arasynda oturan doganymyz, ol Ykbalyň şeýle bir peşkeş edýän pursatlary bolýar adama. Olar süýtdeş dogan bolmasalar, dogan okuşyp ýaşap bilipdir türkmen halky. Narman Jumaýewiň dogan okuşan dogany Jora Babaýewiň ogly Amangelli Babaýew biziň aramyzda. Ine bizden sağ tarapda oturan zenanlar, olar Narman Jumaýewiň nesilleri. Ine ortada oturan Maýsa Jumaýewa. Maýsa gelinejemiz ol bütün ömrüni ilm ýoluna, molumçylyga bagş edipdir. Ol ykdysady ilmlaryň kandidaty. Häzirki wagtda bolsa hormatda deýinje alýşdy. Ine oň bäri ýanyna ine Kemal agamyzyň gaýdy. Narman Jumaýewiň agtygy Selvi Jumaýewa ba. Selvi ünüs berseňiz, Narman Jumaýew diýileni ilki bilen hemmämiziň ýadymyda Ýuwaş gelin düşýär. Ýuwaş gelin kinofilmi. Şonda Selvi atly gahrman bardyr. Öz kakasynyň hatyrasyny, döredüjülügün näki gahrmanlaryň atlaryny ebedileşdirmek maksat bilen Narman Jumaýewiň agtygynyň adyna da Selvi goýupdyrlar. Ýazyjymyzyň Agtyk gelinem bar aramyzda. Ine adda kılan Narman Jumaýewiň maşgalasy Aýjemal Jumaýewada gepleşigimizde gatnaşýar. Ol häzirki wagtda Türkmen Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň esasy hünärmeni bolup işleýär. Ine biziň gabat garşymyzda geljekki edebiýatçylar, geljekki alimler, dilçiler, ine bu ýaşlar bar. Magtumuladyn naky Türkmen Döwlet Uniwersitetinden gelipdirler. Ulu höwes bilen doganlar onu biregi hoş gördük gepleşigimizde. Ine söhbete başlasak. Hemra halipe hökmüne siz başlangıç goýup berseňiz biziň söhbetimizde. Biziň halkymyzyň baý geçmiş mirasy bar. Ine şol mirasy şugun halkymyza ýeterli etmäge mümkinçilik töreden hormatly prezidentimize uly alkyş aýdýar. Ine şugun edebiýatymyzyň geçmişinde bir köp işleri bitiren halkymyz üçin milli edebiýatymyzyň ösmegine uly goşun belli ýazyjymyz Narman Jumaýewiň şugun ýatlap otyr. Narman Jumaýew milli kyssamyzyň iň gowy ýazgylarynyň biri. Şeýle diýip arkaýyn aýtmak mümkin. Narman aganyň edebiýatymyza geliş hakynda bir ömür ýoly hakynda gurrun edilende onun çağalyk döwri, oglanlyk döwri biraz kıyınçylykly bolupdyr. Ol çağalar öýünde terbiýe almaly bolupdyr.
Ine şonuna da Rus dilini oňat öwrenipdir. Rus edebiýatynyň belli ýazgy şahirleriniň eserlerini ürje edip öwrenipdir. Ine bu da soňundan oňa uly bir dörejilik mektebi bolupdyr. Narman Jumaýewiň yetkinjeklik ýyllary, watançylyk uruşy ýyllaryna gawat gelipdir. Watany janyň teniň bilen goramak hüwesine beslenen Narman Jumaýewiň özi meýletinçi höküminde uruşa gidip uruşda bolupdyr, söwüşipdir. Şu durmuşda gören kıyınçılıklary barasynda ol ýatlanda bu meniň universitetlerim diýerdi. Ine şol ýaşlykda, çağalyk döwürleri, oglanlyk döwürleri baştan geçiren wakalary soňundan onun eserlerinde şol öz beýanyny tapıp hakyky bir gowy okuyuculara yarar ýaly bir eserler döretmegine kömek edipdir. Narman Jumaýew ilki Kerkiýiniň Moğolmuşlyk mektebinde bilim alýa, soňundan ol biçak özi bir köp okan, bir kitaby söýýän, bilimli sowatly adam bolandan soň Türkmen Döwlet Universitetine adaty edilşi ýaly 1-nji ýyllyga däl, o 3-nji ýyllyga kabul edilip 3 ýylda universiteti bitirýär. Şunuň ödem Narman aganyň juda bir köp okan, köp bilýän, bilimli, sowatly adam bolandygyny subut edýär. Egerde dünýä edebiýaty bilen bagly bir ýazgylyk sunugaty bilen bagly aýdyr bir jedelli mesele ýa-da bir sowal ýüze çyksa, Narman agadan soranmazda ol gaty gowy düşündirerdi. Şeýle gurundeş bolanyňda özüňiň juda az okandyňa, az bilýändiňe şeýle bir gynanardyň, duýlar durardy. Biçak sowatly adamdy. Narman aga bilen tirkeşdik, duý demek boluşdyk, ine maslahatlaryny diňledik. Ine onuň bilen men ýaşlar gaýety bar. Ine şol gaýetin edebiýat bölümine işleyen döwürlerim tanıştım. Bizi tanıştıran halipamız gowy ýazyjy, belli ýazyjy Allaýberdi Haýidowdy. Narman aga Allaýberdi Haýidow bilen goňşy bolup ýaşady. Ine barardyk. Şonda edebiýatymyzda köp iş bitiren halipalaryň söhbetini, gurrunlaryny diňlemek bizim üçin bir uly mektepdi. Narman Jumaýew universiteti bitirenden soň Türkmenistan neşriyatında tercüme bölümünde işläp başlaýa. Ine şol ýyllarym Rus edebiýatynyň, dünýä edebiýatynyň belli ýazgylarynyň eserlerini tercüme edip başlaýa. Ol ine meşhur Rus ýazgylary Lev Tolstoýyň, Maksim Gorkiýiň, Çehowyň eserlerini ine tercüme edýär. Bu ýazgylary tercüme etmek üçin özüňde de derece bolmaly, gaty bir uly başarnyk gerek. Ine şol tercüme mektebini geçmeginiň özi Narman aga ýazgylyk işinde uly bir goltgy bolýar, kömek edýär, owy tejribe toplamagyna mümkinçilik berýär. Ine şeýlelikde Narman Jumaýew ine biziň edebiýatymyzda ine diňe bir ýazgy hökümine däl, tercümeçi hökümünde de kän işler bitirip beren uly ýazgy. Ýöne şu ýerde bir aýtmaly, ýazgy şahir tercümeçilik işi bilen ürje edip meşgullansa Narman aga halamazdy. Tercümeçilik işi bilen ýörüte meşgullanýan adamlaryň bolmagyny gowy görerdi. Mysal üçin şo döwürde Meret Sopuýew, Ata Badaýew, ondan Bäşim Ataýew, Daňatar Berdiýew ýaly ýörüte tercümeçilik işi bilen meşgullanýan adamlar bardy. Ine şeýle adamlaryň bolmagyny, tercümeçilik işiniň bir öz boluşy sunugatdygyny çintirdi. Ol dünýä dillerinden diňe öz türkmen diliminde tercüme etmek bilen meşgullanman, öz ýazgy şahirlerimizin gowy eserlerini dünýä dillerine tercüme edýän tercümeçileriň özümizden yetişmegini bir ündärdi. Ine şunun özi biziň edebiýatymyzyň dünýä ýayılmagyna gaty uly goltgy bolar diýerdi.
Biz öz işimizi Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Baş Arhiw Müdürlüğiniň Merkezi Döwlet Arhiwinden dowam edýär. Ine şu görünýän bukçalar bar, şolaryň hemmeti ýazyjymyzyň galyran edebi mirasy bilen baglanşykly. Ýazyjy Narman Jumaýewiň ömrü, dürüdüçülük hakkında on dürüdün romanları, povestleri, hikayeleri, yadan alma makalelari, tercümeleri hem de yazıcımız barada ençeme edebiyatçıların, alimlerin dürüdüçülük hakkında galyran sıyınları mine şu bukçalarda yerleştirilipdir. Hem de Merkezi Döwlet Arhiwi tarapyndan resmileştirilip bu bukçalar bu yerde ayawhanalarda saklanylýar. Ine size taqiq aýtsak, bu yerde 84 sany bukçadan ibarat bolan maglumatlar bar ýazyjymyz hakynda. Häzir gepleşigimiziň dowamyny Merkezi Döwlet Arhiwinde bar bolan maglumatlardan dowamly size ýetirip durarys. Şu bukçalaryň arasynda öz hakyndaky şahsy maglumatlary hut öz eli bilen ýazyp galdyran özü barasyndaky ine şeýle maglumatlary bar ekenine ine ýazyjyň hut özüniň eli bilenjik ine belki ýelimläp şu sahypa suratyny goýandyr sebäbi bize mälim bolşýaly şahsy maglumatlar hut öz eliň bilen ýazylyp doldurulýar. Narman Jumaýew 1925-nji ýylyň 17-nji iýulynda dogulyn diýine öz maglumatlary ýerleri bilen barny işleýän ýerleri bilen baglanşykly maglumatlar ine berilýär. Hemem edil şu bukçada ýazyjyň döreden käbir eserleriniň döwlet tarapyndan bayraklary hödürleniligi hakyndaky maglumatlaram baýny şu ýerde Mydam Tayyar gazetiniň sahypasyna çap edilen kepilname görkezilýär. Ýazyjy Narman Jumaýewiň döreden aýdogdy Tahir romany esasy şol gözüňe tutulup, hem de beýleki eserleri gözüňe tutulup, Mahtumladynaky ýaşlar uramasynyň bayragyna hödürlemek barasyndaky kepilname şu ýerde bar. Hemem edil şonu gollaýan ýazyjyň bayragy hödürlenenligi hakyndaky kepilnamasyna suhutnamalar var şu yerde belli edebiyatçıların ýazyjyň dürüdüçiliginiň Mahtumladynaky ýaşlar bayragynyň eýesi bolmaklygy münasip dürüdüçiliginiň bardygy hakyndaky şu yerde edebiyatçylaryň syýynlary berilýär. Şol wagt Mydam Tayyar gazetiniň baş redaktory Kayyumow tarapyndan şeýlede belli edebiyatçy Jora Allakowyň ýazyjyň eserlerini garaýşlary şu sahypalarda berilipdir. Yaş yazıcı şahirler bilen duşşanda onun berýän öwüdi diňe öz ene dilimizde, milli dilimizde owy ýazmak bilen çäklenmän dünýäniň ingliz dili, nemes dili, fransuz dili ýa-da beýleki bir meşhur dillerinde de eser ýazmaga bir girişmegi, synanyşmagy ündärdi. Yine şu uğurdan dünya yüzünde bir belli yazıcılar var. Şolary misal getirirdi. Yine şunun özü bizim Türkmen edebiyatımızın dünya çıkmagyna oňa yardım eder diýip aýdardy. Narman aga juda öňjeli işleýän ýazyjy. Bir näçe romanlary, Velayet romanyny, Ceyhun romanyny, sonra Aýdogdy Tahir romanyny, Akmaýanyň ýoly powestini, ondan soň Ýuwaşgelin powestini, ýene de Pagtewent powestini, şoňýaly powestleri, bir näçe bir gowy hekaýalary biziň edebiyatymyza serpay ýapan ýazyjy. Özüm Narman aganyň eserlerinde aýratyn bir bellemeli tarapy ol bizim Türkmen durmuşumuzy, milli däp desurlarymyzy, bir edim gılımlarymyzy juda beletlik bilen bolşýaly beýan etmäge ustat ýazyjy. Ine şonuň üçinem Narman aganyň Ýuwaşgelin powesti esasynda suraty düşürilen çeper film, Türkmen filmleriniň, kinolarynyň arasynda en gowy filmleriň biri hasaplanýar. Narman aga kän ine belli ýazyjylar bilen dostlukly gatnaşykdy. Ine meşhur Rus ýazyjylar ine Valentin Rasputin, Viktor Astafyev, ondan soň Çingiz Aýtmatow, Kırgyz ýazyjysy. Soňra ine meşhur Garagalpak kyssaçysy Tülepbergen Kaýpbergen, meşhur ine ýazyjy şahyr Olja Süleýmenow.
Onun Yakut yazıcısı Yuri Ritkev, onun Pribaltikalı yazıcı Jan Rainis, Eduardas Mezalaitis, onlar şeyle meşhur yazıcı şahirler bilen dostlukly gatnaşykdady. Şolaryň ýurdunda bolanda, olaryň öýlerinde mehmançylykda boluşy barada gaty bir begenç bilen buýsanyp gurrun bererdi. Ýene bir gowy dostlarynyň biri Sergey Baruzdin diýip gowy rus ýazgysy hemem şol döwürde ol häzirem çykýar, ol jurnal Moskwada çykýar. Druzhba narodov diýen halklaryň dostlugy diýen jurnal. Ine şol jurnalym Sergey Baruzdin baş redaktordy, redaktörlüýärdi. Ine şol jurnalda Narman aganyň Ýuwaş gelin powesti rus diline terjime bolmam çykdy. Ine şonda powestiň okuyjylara juda gowy yarandygy hakynda jurnalyň soňky sanlarynda okuyjylaryň hatlary berildi. Şu bokçalara yüzlenmeklik adamy torgundurman duranok. Çünki ýazyjyň tarihimizde iyi goýup gidip bilen adamyň ömür öwrümlerini, ömür pursatlaryny öz boluşly gaýbany syýahata giden ýaly bolýan. Ine şu bokçada ýazyjyň adyny ýylyň dowamyna gelýän bayramçylyklar münasibetli ýa-da döredjilik üstünlüklerini gazananna ýa-da dogulun güni münasibetli dörli ýerlerden gelen gutlagnamalar bar, hatlar bar şu ýerde. Bu şahyrymyza goýulan Beyik Sarpany suwud edýäkimim şu zatlaryň saklanyp şu günlere çenli ýetirilmesiniň özüne bolsa ýazyjyň özüniň dostlaryny, oň dörejiligine hormat edip bilýän adamlara özüniň hem aýratyn ikisi hormat edip bilýändiginiň suwutnamasy, özü ýaşap ýörkä ine şu gutlagnamaları saklapdyr. Soňra muny nesilleri şu Merkezi Döwlet Arhivine beripdir. Şu gutlagnamalaryň arasyny belli ýazyjylaryň, şahyrlaryň, alimlaryň ýazyjymyza arzulary ýerleşdirilýär. Ýazyjyň döredjiliginden geljekde anam bilen garaşýan belent sepkitleri hakyndaky gysga jümlelerde aýdylan süýji sözler ýerleşdirilipdir. Ýuwaş gelini Wenger diline terjime etmekçi bolanda Wenger terjimeçisi ýürüýti Aşgabatda geldi. Ýuwaş geliniň wakalarynyň bolup geçen ýerlerini maňa görkede aýtaňyz diýip haýyş edip şeýle Aşgabatda geldi. Şonda Narman Jumaýew ýanky terjimeçini Ýuwaş gelin powestiniň wakalarynyň bolup geçen etrawyny, halaç etrawyny ýürüýti alyp gitdi. Ýazyjy Narman Jumaýewiň zähmet ýoly Lewap topragynyň durly künjekleri bilen baglanşykly bolupdyr. Ol haçan Kerkidäki mugallimçilik mektebi tamamlanandan soň ine biziň şu siziň bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşýan ojagymyz bar. Lewap welaýatynyň halaç etrap çäkleri, has takygaýsak Esenmeňli geňeşliginiň magtymguly owasy. Ine häzirki wagtda ol şeýle diýip atlandyrylýar. Narman Jumaýew ýatlandy Jora Babaýewiň adyny tutmazlyk mümkin näl. Çünki Jora Babaýew diýip öz ömrüni mugallimçiliге bagş eden bu insan metbuatyň durly sahypalarynda Narman Jumaýew hakynda kän ýatlamalardan ibarat bolan makalalary halkymyza ýetiren eken. Narman Jumaýew bilen Jora Babaýew olar dogon koşupdyrlar. Edil bir dogon ýaly bolup, öz enatasynyň biri-birinikinden aýrydygyny bildirmän şo derejede ýaşap biri-birine bütün ömürlerini ýakyn ýardam berip dogon bolup ýaşapdyrlar. Ine biziň şu oturan ojagymyzam Narman Jumaýewiň dogony koşany, kıyamatlyk dogony diýip kabul eden dogony Jora Babaýewiň ojagy şi. Jora Babaýew aramyzda ýogam bolsa, oň nesilleri häzirki wagtda ýazyjymyz Narman Jumaýewiň ady tutulanyna da ýakyn hossarlary hökmünde olar öz nesillerini de düşündirýän ekenler. Şu owaň arasynda Narman Jumaýewiň dogonlarynyň nep, şoň dogonlarynyň nesillerinden diýip olar tanalýan ekenler. Ine bugün biz ruhy çyragymda Narman Jumaýewi ýatlap şu ojaga gelenmizde bu owaň adamlarym ine
şu Jora Babaýewiň ýagny Narman Jumaň doganynyň öýüne ýygnanyşypdyrlar ýazyjymyzyň hatirasyna. Ine taşy taňyf diýip şu owada tanalýan özüm bütün ömrüni mugallimçiliga ine bagş edip şu günkü güneçenni şu owaň ýaşaýjylaryna bir ýakyn maslahatçy bolup, halipalyk edip, şu owaň ýaşulsy bolup ýaşap ýören ine hut öz gurrunlaryndan eşitdik biz. Narman Jumaýewiň okuwçysy ekeni. Ine oň gapdaryna oturan Saparay Şahanowa, Saparaýje olam Narman Jumaýewiň hut özüniň okudan okuwçylaryndan ekeni. Özüňiz gurrun berýäň, Narman Jumaýew ol nähili mugullimdi. Ilkinji bir mollum bolup sınıp otagyna giren günlerinden bir käbir ýatlamalar belki ýadyňyza düşýändir. Şolar barada aýdyp berýäň bize. Sol öten geçenlerem ýatlap, olara da bir ruhlaryny şad etmek üçin alkyş sözlerini aýdyp geçmäge de ullakan mümkinçilik törap otyr. Arkadagymyzda hem eşe alkyş okaýar, sag bolay diýär, jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, görjegi, eşjegi, diňe gowluk bolsun, ähli tutumlarymyzy etsem, goýsam diýen işlerimiziň hemmesem rowaç alsyn. Nariman ağa 7-nji sınıpda bizi okudan mugallimimiz özüm şöyle bir agras adamdy. Bizi bir ýyl okutdan biz şu ýyl 7-nji sınıpy gutarıp Kerkiniň pedagog uçuşasyna okuwa gitdik. Şol biziň okuwa gidenimizden soňam Nariman ağa şu mektepde işläp ýördi, rus dil mugallim bolup mana bu Saparaýda ýene okutdy. Rus dilini bize gaty öwredipdi. Biz Kerka okuwa gidende Nariman ağa kitap getirmäge elimize hat ýazyp bererdi. Şol ýazyp beren hatlarynda kitabyň awtory, çykan ýyly, hatda bahasyna çenli ýazyp bererdi. O wagtlar halaşda kitap dukany ýok dediňe Kerkide bardy. Aýratynam rus dilinde çap edilen kitaplardan Kerkiden tapsa bolýady. Şol sargan kitaplarını tapsak tapdyk, bolmasa tek kystan maňa häzir ýok diýip habar ýetirýärdik Nariman ağa. Şol bize sargyan kitaplarını alıp şo wagtlar ýokary mektebe okuwa gitmek maksady bilen taýýarlanýan ekeni. Nariman ağa uniwersitede okuwa gitdi. Uniwersitediň 3-nji ýyllygyndan girerin diýip tama eden ekeni. Ýa gatnaşan mugallimlaryň öňünde 2-nji ýyllygyna girmäge hukuk gazanypdyr. Jora Babaýewiň beren gurruny boýunça geplenmen. Şonda soňa aýdypdyrlar, oňa sen 2 ýyldan geçdiň, 3-nji ýyllygyndan okuwa başlarsyň diýipdir. Onda aýdypdyr, men 3-nji ýyllygyna da synaga berjek diýse, soň ony Pygam Azym pa ýetiripdirler rektora. Rektor aýdypdyr, oly 3 kursa dagy synagdan geçerýän nähili adam hany men ýanyma bir getiriň diýipdir ony. Ondan Pygam Azym ýöretem ony kabul edipdir. Sen ýagşy ýigit, 2 ýyllygyny geçdiň, synagdan geçdiň, ýene 2-nji ýylyny näde bolsa okuýaý, ýokary mektebiňem içki düzgün tertibi bilen tanışarsyň diýipdir de muňa. Onda meýle diýip, odan 3-nji ýyllykdan girip okap başlan. Girende de tarih bölümine girdi, okuwa girende. Ýöne Nariman ağa tarih boýunça uniwersitede guturunan bolsa, esasy işleyen işi dörediciligi edebiyat uğruna akıp gitti. Edebiyatçı oldu. Eser yazıp başladı. Gov zatlar döredip başlandan soň muny Moskwa 2 ýyllyk gündogary öwreniş institutu diýilen instituta ýerdiler. Onam gutarıp geldi. Şondan soň belli Türkmenistanda işläp Türkmenistanyň medeniýetini östürmekde uly eden işleri var. Hiç wagtda ýatdan çykmaz. Gözüňe häzirim gelip dur, gözümiziň öňünden giden ýok. Frontuň izýany ilkinji sapagymyza girende, mugallim bolup gelende, egni şinelli, şol diýdina çennem oralýan dolak bilen gelip girip okutdy. Biz täsin galdyk, bu mugallimler bir ganymatrak ýene eti diýsek, şo wagtlar ýok eken onda.
Şoň üçin hem şol geýim bilen hem işledi, bilen okuduk, guturduk, aňyr kerkä gitdik. Näçinji ýyllardy şol? 46-njy 47-nji oku ýyly. Men olaryň öýlerine de baryp gördüm. Soň öýlendi, öýjaý boldy. Täsin maşgalasa bar ekeni bir öýüne bardyk. Ilkinji ogly bolanda şahatlanyp oterkä bir alkyş berildi. Her 10 minutdan kapyny açyp, Nariman, näme kemçiligiňiz bar, çaýyňyz barmy, naharyňyz täzelemelimi, näme getirmeli, näme ýok diýip, şonuň ýanak bir akylly başly ayal gabat gelen ekeni. Nariman Jumaýew molumçylyk edenni, şu sınıp otagyna girenden okuwçylar bilen ara gatnaşygy nähili bolýardy? Şolar barada daýdyp bereýin. Nariman ağa sapa girenden soň jynk edip ses çykan eşitmedik. Gaharjan däldi, yumşak adamdy. Özüm gaty bir köp geplemezdi. Soňam Nariman ağa ullakan bolup işläp ýören wagtlarynda da elde gazeti bar bolsa, şo gazetindäki okap oturan zadyny gutarman, sen bilen kän içkin tanış vermezdi. Haçan şo okap oturan gutaran soň saglyk esenlik soraşyp, owalar gowmy, özleriňiz gowmy, saglygyňyz oňatmy diýip, şonuň ýaly häsiýetli adamdy. Gazet bilen, jurnal bilen, şu saçaň başynda çörek ýese de gapdallar dost boluşur zat bolardy. Ene şona bilýänme şu ul olup işläp bolup ýören wagtynda da. Ene şonuň ýaly adamdy. Öz mugallimingizden alan ilkinji bahaňyz ýadyňyza düşýärmi? Ay ola bilmedim häzir näil bahalanma. Özüm bir ortaça okap beren adam men şo wagtlar. Ene geçen özüm rus tilimi gollymyzy ýatlap bir topar gurrunlar aýdystak. Sağ bolsun arkada prezidentimiz şu ähli işleri etmäge mümkinçilik beredi otyr. Hem işe jany sağ bolsun, ömrem uzak bolsun. Özüm tutumly işlerem hem işe rowaç alyp dursun. Köp sag bolun beren gurrunlaryňyz de. Ine Nariman Jumaýewiň özü ol has ýaşlykdan şu aýtmaklaryna görä 7 ýaş, 8 ýaş töwereginde ol hossarlarynyň jyda düşýär, hossarlary dünýeden ötýärler. Şondan soňky durmuşyny özüne ýakyn dogan sahyp ýaşan, ine dogany Jora Babaýewiň öýünde biz Jora Babaýewiň ýatladyk, Nariman Jumaýewiň. Hormatly prezidentimiz şolar ýaly tebigatyň berýän zehinleriniň ähli uğruna Türkmeniň taryhyna ýyz goýup gidip bilen adamlary ýatlamaklyga bize giň mümkinçilikler döredip berdi. Bizem hut şu ýerden şu owanyň belli ussat mugallimi bolup ýaşap geçen Jora Babaýewiň ojagyndan Nariman Jumaýew ýatlap oturan pursatymyza edýär arkadagymyza olaryň nesilleri bolup bilelikde. Tüýs ýürekden sag bolsun aýdýat. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tebigatyň täsir nagyşlary. Ajaýyp öwüşgünleri. Hil ussatlygy. Pasyllaryň renkleri. Döwrewap şekilleri. Şadiýan pursatlary. Ýaşaýyşyň rahatlygy we eň gowy sowatlary Türkmenmaşy tekstiliň önümlerine jemlenýär. Durmuşyňyzy ýagty renkler bilen beden. Türkmenmaşy tekstiliň täze önümleri siziň öýüňize täze öwüşgün jaýdyn. Hem rahat, hem ýakymly, ýedil joraplary. Döredüçiligini ýerläp edebiýatda berilýän sahypalary okap görende ilk bilen ol ýazyjylyga däli
terjimeçilik işine başlandığı hakkında aydılya. Şeyli ussat bolupdyr terjime etmeklige. Kerim Urwan Yepes filinin bilelikde terjime edipdir. Ödem yakyn edip gatnaşykda bolupdyrlar Kerim ağa bilen. Onun Kerim ağa Narman Jumaýewiň terjime edişini görüp, ýydarlap şoň bir dörejlik tilsimlerini terjime ediş usullaryna üns berip, oň ödüne şeyli diýipdir-de Kerim Urwan Yepes. Sen özüňem uly eserleri döredip bilersiň. Sen eser ýazmaga synanç diýip şeýle pursatlar bolup geçipdir. Enegil molum, siz özüňiz taliplere bilim berýäňiz, kämil tejribe almy ýoluňyz we Narman Jumaýewiň döredijligini almy tarapdan garaýşlaňyz. Narman Jumaýew diýileni on öz kärdesler var da, solar hemme gat sowatly adam bolanyny, hemme gat medeniýetli adam bolanyny nyktaýarlar. Hakykatdan onuň eserlerini kaňda da terbiýeleýijilik häsiýetli eserler gat güýçli. Aýda Tahir diýilen romanyna da, şonu da bütün ýaşlara dogry ýol talyp berýär-de, şeýle güýçli terbiýeleýijilik ähmiýeti bar. Watançylyk häsiýetini güýçli berip bilipdir. Mundan başga da onuň sowatlylygyny öz geçen ýolun beýan edýär. Ilkä ol çağlar öýüne terbiýelenýär. Ondan soň mugallimçilik mektebine goýar. Ondan soň universitete ýokturýar. Ondan soň Moskwadaky edebiýat institutyna bilimini artdyrýar. Onuň şu taýda okuma dünýä edebiýaty bilen hemde rus nutsu edebiýaty bilen tanışmagyna uly mümkinçilik görýär. Şondan soň ol berik işe gelen ilki televiziýa diýilýär, soňam nesriýat diýilýär. Nesriýatda işläp başlamak bilen esasan şu döwürde terjimeni ösdürmek barada ýürüýte gurrun edilýär, şonu ýola goýulmalygyny öňüne keterdi goýarlar bolýar. Şondan soň terjimeçilik işine öýden başlaýar. Hem de beýle kärdesler bilen bilelikde bir tapar nusxawy rus edebiýatyny terjime edip başlaýar. Son terjimetinden soň öýde 50-nji ýyllarda döredijilik işine başlaýar. Ilki oňjak hekaýalar ýazýar. O hekaýalaram elbetde bada bir şowly bolup duranok da hemme adam. Emma soňky 58-nji ýyllarda ýana eserler bar. Qiyat diýen eteri, Pagtebent diýen eteri, hemem ýuwaşgelin soň ýa-da ýadan eteri. Iň esas ýadan eserlerim Aýda Tahir romany, Vilayat hemde Ceyhun romanlary onuň iň kämil döwrüne gabat gelýär. Özü tarihçi bolan soň ol tariha gaty ýokdy. Ondan soň şeýle bir tynçylyk bildirýär. Özüňiz son ýuwaşgelin görüňiz dedi. Ya da Aýda Tahir o kaňyzda da şonuň soňal tynç adamdygyny bilmek bolýar. Edebiýatçy bolsaňam ýa bolmasa alim bolsaňam, ýazgy bolsaňa hatemmeter tynçy bolmasaň, şo gözüňe näkada duýup bilip durmasaň mümkin näle. Ýuwaşgelini bir öz ýenillige ýakyn edilýän döwür bolansaň, edil döwür bilen döwrüň möhüm meselesini bolýar. Telwiniň kesbi häzirem türkmen ýyllarynyň arasynda terbiýeleýijilik ähmiýetini, hyzmatyny ýitiren nokta, baran öýüniň ehli däwinde suwuryny almak gyýda mahsus da hemişe de türkmenler geleni öz öýüne mahsusrak terbiýelejek bolýar. Şonu telwiniň hereketlerine tin edeninde türkmeneşen gyýjekler diýip duran nokta, ijen kakyn gowuny degjekler näme giýdise getir giýdise giýin. Şu hemme döwrü üçin mahsus tebe barçak öýüňe agdy bir bolmak üçin. Şu döwürde de iň möhüm mesele şu. Şonuň üçin Kemal bir talip gyýlamyň arasynda da Narman Jumaýewiň ömür döredijiligi barada tapak geçemedi, ýygynyň şonu görkezýär. Terbiýeleýijilik ähmiýeti güýçli boldy. Aýda Tahir romanyna da ol edil taýyn gahrman getirýänakda şonu şu döwürde ne hile gaty agyr jeberler çekenini. Öz ykbalyna da ýakyn bolup gidýär. Ilki obada ehli gurmaçylyk işlerine gaty işine gatnaşan adam, özüni tanadan adam, uruşa baranda da taýyn gahrman. Onuň şeýle bolup çykmagyna ýene bir sebäbi bar, şol eterim. Terbiýeleýijilik ähmiýetini güýçli bolmagyna. Uruş başlanýar, hemme zat uruşa önükdirýär. Oba hojulygym tenaga tam soňa gönükdirilýär. Edil soňaly edebiýatym gönükdirilendiň ehli ýazgy şahyrlar garşy eter ýazyp borýar. İlkiler oňy goşgular ýazylýar, soň eser ýazylýar. Ýöne uruş hakyna ýazylan goşgular ilkiler berden aýdýan ýerler bardy. Tebäp aňyrdan beýdip badalyp gelýän faşizm gatbat bilen gelýär. Şonu da
Güýjün hat mahabatlanır görkezýän yerler bardy. Ya Berdiker Babaýewiň Aýlar romanyny alyp görüňdüdi. Ya Beylik Sahirliň Durdal sortun ata talyk bolsun. Ya inte urşa gitmedik Sahirliň eterleri hamany eline gyljalyp atamen gidip barýan ýaly görkezli olur asla başgaçda. Emma on öýde urşdan gelenden ol urş wakalaryny özüne gaýnap pişenden şonu durmuş hakykatyny dogruçylatsy. Aýdagdy Tahirov ol durmuşyň hakyky keşfi. Ýazyjyň eserine bolsa oň çeper gahrymany. Şu Aýdagdy Tahirov romany halka ýetirilenden soň gazetlerde bölek berilenden soň muny okuýjylar okap durly ýerlerden ýazyja seslenmeler gelýär. Ine şu bukçada elimizdäki ýazyjy Naryman Jumaýew Ahmet Orazowdan ýazylan hatlaryň ikisi saklanylýan eken. Ine şu sahypalarda seretseňiz Salam bilen Ýollaş Jumaýew 1975-nji ýylda Naryman Jumaýewa bir hat ýollanlygyny ýaňyladyp başlaýar. Şu haty ýazyp başlandy. Hemim şu hatyň özüninden watan duýgusy geçýär. Şu hakyndaky pikirler inçelik bilen ýyzarlanyp ýazyja ugradylýar. Olam ýazyjyň döreden watançylyk temadaky, taryhy temadaky eserleri bilen baglanşykly. Ine ikinji bir hat, ine Salam hormatly Jumaýew diýip başlanýar. Şu hat bir näçe sahypadan ibarat. Taýyk aýtsak 15 sahypadan ibarat. Siziň ýazan Aýdagdy Tahirov hakyndaky eseriňizi jekmejek okap gördüm bir näçe gezek. Hemem onu okap görenler bilenem maslahatlaşyp beýan edýän maglumatlaryňyzyň hakyky gahrmanlary bolup hut özümüz hem ýaşapdyk diýip şeýlerek bir habary orta oklaýar. Hemim şeýle diýär. Ahmet Orazowyň özi uruş ýerlerini gahrman türkmen ýigidiniň Aýdagdy Tahirowyň hut özüniň bölümini gulluk edenligini aýdýar. Söwüş döwrüni şoň bölümine bolup söwüşçiň harby toparda gulluk edenligini ýaňladýar-da. Aýdagdy Tahirow hakynda siziň ýazan zatlaryňyz şeýle bir anyk beýan edilipdir diýip ýazyja ýüzlenýär. Çünki men özüm Aýdagdy Tahirow bilen bilelikde söwüşde boldum, uruşda boldum. Ömrümiziň bir näçe ýyly bilelikde watan goramaklygy baş edildi diýip hatyny ýazýar. Ine käbir setirler size anyk okap bermekçi. Biziň söwüşçiň toparymyzyň komandiri Uli Serjant Aýdagdy Tahirow. Onuň ýanyndan şol Aýdagdy Tahirowdan tälim alan eskerleriň atlary Abaýew Akmehmet, Bäşiw Muhammed, onuň Bäşi Annaýew, Hemra Bäşiw, Aman Aýnazarow, Çendirberdiýew, Nejepow Ata, Nurly Sapar. Ine bir näçe olar jemi 18 sany eskeriň adyny getirýär. Ýene bir sahypasyny Aýdagdy Tahirowyň hut özüniň hakyky durmuşdaky edermenligini, gahrmançylygyny siz doly öwrenip eseriňize girdipsiňiz. Ine ol şeýle häsiýetli adam diýibine şu ýerde käbir setirler size aýdyp bereýin. Ulu Serjant Tahirow Aýdagdynyň terbiýesini bir dogan ýaly bolup öwrendik. Aýdagdy ağa söwüşe girmedinden owol söwüşiň içinde ýaly bize söwüş hünerini öwretdi. Aýdagdy ağaň gaty gowy häsiýetleri bardy. Oň daş görnüşinden hem sap ýürekliligi duýulýardy. İş salşanyňdan soň has hem gowy tanamak bolýar. Onuň daş keşfi uzyn boýly, buğday renk, sesi gyryljarak çykardy. Gyssanyp gaýgyrsa, ýagny bir zada gaharlansa, has hem sesi boğurak çykardy. Terbiýe bermekde, ýaraglary öwrenmekde, janyndan syzdyryp öwrederdi. Oglanlar, totanýerli bolun, mert bolun. Başyňyzda her hili kynçylyklar bardyr öňüňizde. Her hili ýagdaýda da berk durun. Garşydaşyňyza berk gaýta boluberiň, müzzermeň, pikiriňizi başga ýollara sowmaň, watan üçin janyňyzy aýamaň, göwüni bira baglasaňyz başarylmajak iş bolmaz diýibine şu ýerde hut Aýdagdy Tahirowyň toparyny söwüşen eskeriň biri bolan Ahmet Orazowyň hut öz elinden ýazyja ugradylan hatda
aýdagda tahir we häsiýetname berilipdir şu ýerde. Bu juda täsirli hat ýazyjyň gahrymanynyň ine nejeme ýerler geçip şu döwrüň okyjylary üçin hem ýazyjyň durmuş hakykatyny doly öwrenip eserdirdinlik hakynaky uruş döwrüne şular ýaly keşipleriň, şular ýaly gahrymanylaryň ömürleriň ýaşalyp geçenligini öz-özüň ýene bir gezek suwutnama tapýan, düşünýän. Ine eser diýilende hatsanna toslama bolman, hakyky durmuş hakykat dogruçylaryna adama gowy täsir edýär. Aristoteles aýdýar, beýleki Rus tanqidçisi Belinski aýdýar, eser diýe toslama bolsa diýe adam inanýarak diýe. Şonuň üçin hakyky durmuş hakykatyny dogruçylaryp görkezmeler okyjyň ne diýip aýdýar da. Hakykatdanam Narman Jumaýewiň akterege eternal ýa ýoşgelnal ýa beýle kıyatynal Paqtavendinal haytyny alsaň durmuş hakykatyny bolşuna turadyl. Özüm synçylyk bilen gyýlaryň gowy tarapynam, erwet tarapynam gapmaga soýup atsaýdy. Adamynyň terbiýelenişini atsaýyn gowy ýerim. Şo ýaramaz adamlaryň şo durmuşa düşüp terbiýelenişini görkezýär. Ine şoň eterniň ähmiýetli taraplary hem ýeşe edebiýatda bellenýän da gahrymanyň terbiýelenmegi. Ine şoň ýaly eterleri okyjylaryň arasynda giňden okulýanlygynyň ondan taryhçy bolan soň taryha gatwelet. Vilayatda da Jeyhunna da Akmaýanyň ýoluna da Akmaýanyň ýolu soň durşuny Jeyhuna girdilýärdi. Narman Jumaýewiň eterleri edeb tanqidda da durmuşda da okularına da gaty elleneli geçip okulýan eserler. Narman Jumaýew däne etrawynyň boynuzyň owasyna dünýä ýenýär. 7 ýaşda enatası aýrylýar, şondan soň ol halaşdaky çağalar öýüne tawşyrylýar. Çağalar öýüniň näme töweregi ýaşaýyş jaýlar bolupdyr. Edil öýüde bilen deň geçer bir oglan oglak gyzy bakar eken çağalar öýüniň gapdalyna barp. Onuň çağalar öýüniň Narman Jumaýew ýaş oglan ka 8-9 ýaşlardyr da. Olam oýnamaga çykýan ekenne, ýa goýun bakyp ýören oglanjyk bilen bu dostlaşýar. Günne şu ýagdaýlar gaýtalanypdyr. Şol adamym Jora Babaýew bolýar. Jora Babaýew öýüne gelýärde, kakasa uruşda bolýar. Ejesine şol çağalar öýüne bir gowy dostunyň bardygyny, günnelik oglak gyzy bakmaga gidenini ony ýanyna çykýanlygyny, dost bolanlygyny aýdýardy. Şol wakaň soňy näme getirýär? Narman Jumaýew Jora Babaýewiň öýü barýarda alyp gaýdyp, şol öýüň ogly ýaly bolup doguny kyşyp, şeýdip şol öýüň perzendini öwrülip ýaşap başlaýarlar. Ine şoň goýun bakyp ýören oglanjyk bar ya Jora Babaýew. Ine şoň oglam ine Amangelli ağa biziň aramyzda. Häzir Amangelli ağa öz kakasyndan eşdenleri Şahir hakyna aýdyp berer. Jora Babaýew 1920-nji ýylda doglan, Narman Jumaýew ikide deňize kenne. Siz aýdyp beräýin. Narman agam barada aýdanda ol bide köp barýady. Men aýrylan wagtda men 13 ýaşymdadym da. Kakam görüň berýärdi ol şunat tanışanlaryny, nädip bir mektebe gatnap okanlaryny. Soň urşadan bile gitdiler ýöne. Nemede Orenburgda aýrylýar bular. Bir Taşkentde gitdi, Beýlekistan Orenburg tarapy. Aýratyn ýerlere gulluk etmäge gitdiler da. Soň ikisi bile gitdi gidende. Öz meýletin ardalaryny berip gitdiler da. Soň urşdan Narman agam Irak gelýär. Ýöne kakam 48-nji ýylda gulluk etdi. Şo soňunda Lwow şäherinde tamamladı kakam. Soň urşdan geç gelen wagtda ýa Narman agam okap beren bolýar da universitetde. Soň kakam Kerkeniň mugallimçilik mektebine okuw girýär. Onu gutaran soň Narman agam alyp gaýtdy da ony. Sen universitete girmeli. Universitette bile okarys, bile işler. Universitette okap beren ýyllaram okuwa girip başlanda Narman agam onu Kerim Buran epesiň ýanyna alyp barýar. Ine men ýanymda maňa kömekçi bolup terjimeçilige kömek etjek adam diýip. İkisi bile köp kitaplar bar da içinde Jora Babaýewiň gatnaşmagynda diýip. Terjimeçi bolup işleýärler da. Hem talip bolup okap berendiginde terjimeçilik bilen meşgullanýar kakam. Ýene bir ýatlamaly da şu ýerde 1957-nji ýylyň ýadaýlarynda sol Narman agam bilen Meretguly Garryf diýip bir şahyr bolanda. Sol ikisi şo halaja baryp ýuwaş geliniň
eserinin tayarlap beren wagtlary. Şu ovada. Yerin emel hem rahat uçurulýardy. Meret Gulgarryewem şo ýerde biziň üýümizde oturýardy. Ol özüniň yerin emel hem rahat goşgysyny döretýär şo taýda. Uçar aylana diýip bardy. Soň Narimanam şo ýuwaş geliniň eserini şo ýerde tamamlaýar. Şo wagt owa görnükli başlamaz var Mustaq Aymedow, soň Döwletgeldi Ökdirew, soň Akçugul Muradowa. Şolar aýdymsaz bermäge var ya topary bilen. Sonda aýdymsaz eden wagtlary owaňam açyk ýokardan ýagşy ýagýar soň güýçli ýagşy ýagýar baranlarynda olar paýtonla baryp durdy at arabada. Ondan halyja gitmäge uzak görýär-de kakam olary üýelip gaýtýardy. Soň giýje oturýarda bular 6-7 adam bolmaly da. Ol ýaz aýlary bolan soň 2 otagly jaý bolupdyr da. Bir otagynda bagşy taýdanda bilen taýt edipdirler, aýdym taýt edip oturypdyrlar. Belekinde gapdanda da ýüpek gurçugyny saklaýar ekenler da. Ýüpek gurçugy diýende 4 uksy bolýar da onuň. 4-nji uksyna ýatan wagtda ol adından 55-70 dagat benzin alýardy. Şo gün giýjede iň soňky uksyna ýatyryp yapraklaryny beripdirler. Şo aýdym taýt edip ertereçelli giýjeçel oturýarlar da. Ertir tursalar ýanky ýüpek gurçuklar oýanypdyr diýär da. Soň Nariman agam aýtdy şu taýdyň gudratly täsirine öwrendik diýär da. Ene ýüpek gurçuklar oýandy diýär. Soň üçin diýär Mustaq wagtyndan Döwletgeldi wagtyndan haýyş etdi. Şu boýunça siz bir saz dörediň diýär. Adyna da gurçuk turdan diýip takaldy diýär. Şo ýerde soň oturup bir saz döretýärler. Ony häzirki wagtda da Mustaq Aymedowyň aktygy Umit Mustaq berni ýetirýär şol sazda hawa. Ine nerden gelip çykýar? Gurçuk turdan diýär. Ne görýärmi? Taryhy nähiliň nerden? Hakyky bolan wakadan gaýdýar. Aman, mümkin bolsa şu portatda bir söýlem goýsaýyn. Umuman şol gece bagslaryň gatnaşmagynda bir gowy döwre gurulýar. Aýyda aýdym taýy ýerine etilýär. Indi umuman diýjek bolýanda adam gurçuk oýanan eken. Sonda sen ejeň ogul täsdaýda hayran galyp, ay gel şuňa bir şuňala qyrak ýaprak ýazyp göreýin. Oýanmaly wagt bolmady öl diýip ýaprak alyp sol girmek jaýy girecek wagtynda siziň bir mele sal isegi var ekende. Ýanky daýlanyň goltugundaky ýapragyny tartyp alyp gidip beripdir. Ana şu portadym Ýuwaşgen filminde edi bolşan aldan. Çeper film gödön ýetirin. Ýanky Selvi ýaprak alyp barıp jaýy girmekçi bolýar, eşek alyp gidip berýär da goltugunda tut ýapragyny çyýyklaryny. Ana şu taýda Nariman Jumaýewiň ýetkinçiligi ýene bir gedek öz aýdymynda öz beýan tapýar. Durmuşdan alypdyr da şeýle şo ýersine. Dowam edäýin. Iň soňky sapar bize 83-nji ýylda barpdy da. Şonda baranda men çaý demläp eltip berende kakam gitmem bu da ama şo öz eterleri bar da şo pikir alyp oturýar da. Şonda şu keramatly Ersak, Tumar hatyn şoňal gurunlary aýtyşyp oturdylar da. Farfiýa romanynda barmy şol gutaryldymy, gutarylmady men onu bilemem. Ara. Gutarylmadyk ikinji kitap. Gutarylmadyk romany bolmaly da şu taýda. Yer gelende aýtsak, Nariman Jumaýewiň bir uly ýazyş höküminde bir tejribeli ýazyş höküminde gowy arzuwy bardy, oňat arzuwy. Ol arzuwda biziň halkymyzyň edebi senenamasyny döretmek arzuwudy. Ine bir geçmiş taryhymyzda degişli wakalar barada, romanlary, powestleri, hekaýalary, onuň şygyr eserlerini ýazyp, ine şuňa edebi senenama diýilýär. Onuň başga halkyýetlerinde, dünýäniň köp halkyýetlerinde şeýle edebi senenamalar döredilýär. Ine Nariman agada uşuklarda ýa-da bir şeýle bir çaý başynda edebiýatyň söhbeti edilenine de ine şu pikirini ergedek gaty bir tekrarlardy. Şonuň üçin özüm ilkinjileriň biri bolup biziň geçmişimiziň bir şanly bir döwürleri barny. Geçmişimizde gaty bir meşhur bir şahsiýetler, adamlar, bir belli serkerdeler ýaşap öten. Ine şolaryň döwürü hakynda Parfiýa romanyny ýazyp başlady. Ersak hakyndaky
ol romanın birinci kitabını yazdı. Ol iki kitaptan ibaret roman bolmaly. Ýöne gynansak da ikinci kitabını yazmak oga nesip etmedi. Ine şol romanın birinci kitabını 1995 ýylda şol döwürde men Garawum jurnalynda işleýärdim. Şonda jurnalda çap etmegi, onda da dörejiliginiň bir tüýs bir hakyky bir kämilleşen döwründe ýazan eseri, ýazan romany şonu bir köpçülige ýetirmegi niýet edinip ol romany taýinlamak işini gowy şahyr ýazyjy Ýagmyr Pirguliýew ynanyldy. Ýagmyr aga romanyň gol ýazmasyny Narman aganyň maşgalasyndan alyp onu gowy saýhallady. Soň başyna bir giriş söz başlygyny ýazdy. Şeýdibem 1995 ýylda Parfiýa romanynyň birinji kitaby Garawum jurnalynda çap boldy. Milli kıssamyzda en gowy romanlaryň biri diýmek bolar. Şol ödüm Narman aganyň bir öz boluşlugy barada bir aýtmaly bolsa, ol juda bir çeper söze gadyr goýan ýazyjydy. Isesine de bir sözi bir cümlenin dowamında hiç haçan bir näçe gerek ulanmazdy. Ödüm meşhur Fransuz ýazgysy Prosper Mérimé juda gowy görerdi. Ne aýdardy ne Prosper Mérimé ýazan latlarynda bir sözi bir näçe sahypadan bir gerek ulanypdyr. Belki olaryň ýanky edebiýatynda, olaryň ýanky dilinde şeýle mümkinçilik bardyr. Ýöne gynansak da bizde käbir ýazgylar şol bir sözi bir cümlenin dowamında da bir näçe gerek ulanýarlar. Bu tagaşyklyk döredýär. Eýem okan sözüň ýerýärden ýene gelenine çeperçiligi peteldiýär. Ýazgyň ustatlygynyň ýokary derejede däldigini görkezip dur diýerdi. Öýde hiç haçan şol bir sözi gaýtalap ýygy-ýygydan ulanmazdy. Meňzetmelere uly ähmiýet bererdine, ýani ýüpek gurçugy hakynda agdaldyne. Şol ahwallaryny ýuwaş gelin powestinde de beýleki romanlaryna da aýdogdy. Tahir romanyna da şol owa durmuşyny beýan edenne şol deliller gaty ýynçylyk bilen berilýär. Hormatly arkadagymyz hem şu ruhy gymmatlyklarymyzy şeýdip gözläp tapyp halka ýetirmekde ýola goýan işler üçin uly alkyş aýtýan mene. Hormatly prezident Janta etýän işlerinde uly üstünlikler arzu etýän. Sag bolun. Nariman Jumayev meni 5-nji 6-njy sınıfda okutdy. Öz bir oňatma bolum rusçadan bir adam gep bilemedi ýoktuk. Ozal türkmençesini aýdyp berdi, soň rusçasyny 2 sanjak sözlem ýazdyryp ta şonu rusçany türkmençe öwrençek, türkmençäni orça öwrençek şol sapaga geçip oturýardy. Hiç gaharlananam ýokdy. 6-njy sınıfda sinp ýolbaşçymyz boldy. Şonda ýazdyran diktandy. Häzirim bir ikisi ýadymda dur. Rusça. Düşü. Liçan Kıtayes diýip söz başçysy şoldy. Asoň ozal aýyp berdi liçan ýaşygyt. Liçan ol Paris'de işliyor, maşgalasy daýhan diýdi. Asoň bilerim ýazdyk. Hem naklas boýunça 5lik aldyk. 5 galypdyňyz? Ho, 5lik aldyk. Şol hiç haçan ýadymdan çykan ýok. Ýöne iniň ataňam onu ýanyk süýmezdi okudanda, şonu ýanyk oňa törýärdi. Soň soňky ýyl 7 sınıfa geçenlerde gelmedi. Soň mugallimimizden soradyk. Ol mugallimimiz gelen ýokla bilendi. Ol mugallimimiz ýokary okuwga girdi. Şular ýany oňa okudy diýdi. Soň bir azrakdan soň şol men okudan okuwçylarym bile duşak diýdi. Soň bizleri beýle okuwçylarym, bizlerim duşak, bizlerim görjek. Soň bizler aýratyn 12 sanak kız, 4 sanak oğlan, 16 okuwçy boldy. Şonu aýratyn gördi. Oňa hoşamat etdi, oňa okumana baryň, okuwlaňyzy dowam etdirin, dekelin akyl berdi. Buly bizlerim baras diýdik.
Maslahat deyildi. Son bir duşa gelende duşanmaz. Son bana böğre gelende görüyoruz. Yukarı oku kotarıp bana böğre gelende duşuyor. Okuva barmadınız diyordu. Muğallayınları yatlap. Gelip sana sağ olun, son izlap. Sizler yani mümkünçilikler eden arkadağımı sağ olsun. Arkadağımızın ömür uzak olsun, canı sağ olsun. Henne yurdumuz parahatlık olsun. Ine töhwetdeşimiz Bagtanyaz Babayewa, Bagtanyaz be Narman Jumayewiň dogany koşany, Jora Babayewiň gyzy. Ine Bagtanyaz mugallim bolup işleýär şu owada. Özüm hut Narman Jumayewiň hem öz kakasynyň mugallim bolup işläp giden mektebinde şoň özününni dowam edýän häzirki wagtda 14-nji orta mektepde molumçylyk edýän eken. Hem öz kakasynyň hem kakasynyň dogan sahyp ýaşan Narman Jumayewiň hatiratyny bugün saçak ýadyp ýakynlaryna doz tagam dardyrdylar. Ýaxşy dilegler edildi bu ýerde. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän üçin arkadagymyza alkyşlar aýdyldy. Edilen arzularyň hemmesiniň hasyl bolmaklygyny bizem arzu edýär. Kakanyzyň dilinden eşitdiňiz ýadyňyza düşýärmi? Doganym diýene dogany koşdum diýip size nähir öz çağalaryny gurrun berýärmi? Narman Jumayew bilen gatnaşyklary hakynda şular barada aýdyp bereýin. Kakam bilen Nariman Jumayew kıyamatlyk dogany koşup köp gatnaşdylar. Ondan ol Nariman Jumayew bize köp gelýärdi mehmançylyga. Kakamam diň jalş günlerinde men Narimany görüp geljek, şondan bir habar tutup geljek diýip şolara gezmäne gidýärdi Aşgabatda. Ondan gelen mahal köp bizlere gurrun berýärdi şoň ýadan täze eterleri barada. Ýa-da ol Nariman Jumayewiň täze eter çap edilse, ondan şol ilkinji çap edilen kitaplarynyň birini kakama sowgat berýärdi. Nariman Jumayew ýatlap, ular türtegine galdyran üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýar. Jan sag ähli tutumly işleri rowaj alsyn. Men özüm şol kakamyň ýolunda dowam etdirip, mugallimçilik kärini dowam etdirip, Halaçy Trawynyň 14-nji orta mektebinde rus dil mugallim bolup işleýärin. Kakanyzyň Narman Jumayew hakynda ýazan makalalaryndan habaryňyz barmy? Makaladama ýazyp halkymyza köp ýatlamalar ýetiren eken kakanyň. Hawa kakam şol uruşdan soňky ýyllarda ikisi kıyamatlyk dogany koşupdyrlar, duw saçakly gatnaşdylar. Özüniň ýazan makalalarynda şol özüniň kıyamatlyk dogany barada köp ýazypdyr. Misal üçin şolaň birine kakanyz şeýle belläpdir. Uruş gutaranyň soň, uruşdan soňky ilkinji duşuşyklary hakynda belleýär. Şonu men uruşdan gelemde diýe Narman Jumayew eýýäm gelen eken ol dolanyp bolen. Bir-birimize dogan bolup şu boynumuza diýe gujaklap görüşemizde diýe Narman Jumayew maňa doganjygym gelliňmi diýdi bolen. Niýe şol gezekki doganjygym söz gaty üýtgeşik çykypdy diýe aýdyşy diýe. Onuň bu edebiýat uğrundan gızıklanyanlar sizden eme soraýandyrlar käbir zatlary. Hawa öz bildigimçe şolara bilýän maglumatlarymy gurrun berýärin. Kakamyň gurrunlarynyň ýadyma salyp, şol öýde bar materiallary, ulanma maglumatlar berýär şolara. Öýde suratlary bar, Nariman Jumayew bilen düşen suratlary. Kakam kiçik mahalek gurkezýärdi. Meniň şu doganym diýip. Şolar ulanmana berýär, gerekli bolsa gerek maglumatlaryny alýarlar şolar. Teräbi türkmeniň edebiýatynyň taryhyny öwrenmege moldyň edebiýatçylyň ýa-da bir mugallim kärin dowam edýänliň wezipesi däle tutuş jemgyýetiň wezipesi türkmen halkynyň durly ugurdaky taryhyny öwrenmeklik. Şoň üçin bu ýolda hiç birimizem çetde durmaly diýip düşünýär. Köp sag bolun. Beren gurrunlaryňyza sizem tagaman işläň. Şular ýaly mümkinçilikler döredip edýän alatalar üçin hormatly prezidentimize janynyň sag bolmagyny, işiniň rowaj bolmagyny, alyp barýan tutumly işleriniň hemişe öňe gitmegini arzu edýär. Rozgella gaň gözi hünäri geografiýa molum bolsa-da hem edebiýaty öwreniji hem sport ugrundan aýratyn bir Türkmenistan watanymyza velosipedli 6 gezek dollygyny syýahat eden adam. Hem şol velosipedli ýürüýüşiniň dowamyny edebiýatyň beýleki wekilleri hakynda da gözleglerini dowam edip gezipdir. 2010-njy ýylda Mertiyagada bas bostun. Soňam esas iki sal maksady bar. Birinji taryh ýazgylar ýazmak, ikinji ýurdumyzyň aýry-aýry ýerlerinde edebiýatda, taryhda, soňgatda ýer goýgeden adamlar hakynda bir kitap ýazmak. Edris Babar taryhy ýadygarynyň häzirki Mahtumul Etrawynyň
Gerkez obasındaky Mahtumulu Medine birinci gedek tirli götüp etdi. 15 günde bardım. Hormatly prezidentimiz 2013-nji ýylyň awgust aýynda Türkmenistanda velosiped sportuny 2013-2017-nji ýyllar arasynda ösdürmek dogrusynda karar kabul etdi. Edin sol karar kabul etdim. Ýani 4-nji awgustda Bahman arkadaşymyz özüniň Sandwil saýol boýunça uzak ara velosipedli Aşgabat şäherine aýlandy. Indi menem destinasyony ilkinji ýerine ýetirmek maksat bilen 7-nji awgustda seýagat uradym. 16 gün dowamında hem Gerkede bardım. Sol seýagatlaryň dowamında kän şahsiýetleri öwrendim. Şolaryň arasynda biziň owamyzda manyny ömrüniň 9 ýyl töwere wagtyny geçiren, sol döwürde ýaşanmakanda Ceyhun romanynyň, Velayet romanynyň Ýugoslaviyanyň powestiniň matlabyny taýýarlan, hakyndaky maglumatlara gabat geldim de, onsoň son mele gyzyklanıp başladym. Netijede 2009-njy ýylda men Jora Babaýewiň ýanyna Büyük Ýeňişmeden 64 ýyllyk münasibetli bir makale ýazmak maksady bilen baryp gel etdim. Şol Narman aganyň biziň owamyza gelişi, onsoň özüne kıyamat doğan okutusy, soň Ýugoslaviyanyň eserini ýazmak barada kän gedekler Aşgabatdan Jora Babaýewiň ýanyna mehman bolup gelişi, onsoň Ýugoslaviyanyň baş gahrymany Selviňiň kesbini çekip almaly bolanda biziň owamyza ýaş işe gelen Lukman gyýyny taýlap alysy, onuň ýanyna bile baryp maslahatlaşyp dogrusundaky wakalara gabat geldim de Narman halife bilen kırklanmamy ýene diňe dowradym. Netijede şu taýak aýtmandan 3 gün odal owamyzdan häzir 91 ýaş arka atan 137 aktyk çuwlyk ýolgy bolan ýaşlyň öýüne bardym. Ýaşlyň ady Juma Muhammed. Jumaga Nariman hakynda käwrsiler aýdyp bilersiň diýen wagt aýtjakla, ýöne her haýty 4 därs sözlerine aňyr geçmez. Ýadyň gowsan wagtynda geldim diýip özünden nägele bolsa kän maglumatlar berdi. Mümkin bolsa gepdeşiňiň arhivine şu ýadyny goýsam. Bu taýdan täsin maglumatlar bar. Gelsekde ulanýarsam. Indi şu maglumatlar taýýarlap berýän wagtynda men Nariman halifamyň suratlaryny ýygnap, şu suratlar halka ýetirin, siziň arhiwiňize ýetirin. Onsoň eger gabat gelsen, şonuň ogul aktyklaryny ýetirin diýen maksat bilen ýene de bir kiçiňrek döredicilik bu ýagdaýda işledim. Ine surat Jora Babaýewiň Narman Jumaýew doganyny 1951-nji ýylda owamyzdaky Hudaýberdi Mämetow elti çekdiren surat şol. Ine şuny size suga tökmünde gowşurýar. Ýa şu suga tökmünde gowşur diýip maňa maslahat berenim. Amanyň agasy Recep Durdy Babaýew. Ine şu taýdaky ikinji suratyny uzyn boýly Narman Jumaýew ýandaky kelti boýldy. Jora ine şu Jora Babaýew bilen Narman Jumaýew ikisini doğunu koşan Türkmen oğulları neşular. Ödem dürüdücülükten doğulu habarly, hatta görýäňizmi Narman Jumaýew edebiýatymyzyň ägirdi bolup taryhy ady ýazarly. Ine ikisiniň doğun bolup bileje düşen suraty. Bu taýda Jora Babaýewiň Narman Jumaýewiň bir uly ýaşdaky suratlaryny munda siziň arhiwiňize getirdim. Geljekde ilmde öýrenjek, ýene bir şu maksatdan bir kitap ýazjak adamlar taýýar maglumat da kabul edip bilersiňiz. Sebäbi taryhda Jora Babaýew bilen Narman Jumaýewiň adyny aýryp bolanok, ol ýem çağalykdan durmuşa düşünüp göz ýetimini giň tutup uğran döwürlerinden gatlaryna dogan bolup, dost bolup, iň ýakyn hosar bolan adam bolupdyr. Şol şeýle diýär Jora Babaýew aýdýar ki wagtlar Narman Jumaýewiň çağalyk hakynda geçen durmuş hakynda soragy bersem ol gowy görmez diýär. Oglanjykka bolan görrüňler ol. Diňe geljek hakda görrüň edelle diýip Jora Babaýewa ýüzlenýän eken Narman Jumaýew. Mümkin bolsa ogly himalaga bat geldim. Stugady iberin awtoryň ýazasy bar. Jora Babaýewiň ogly Recep Durdy Babaýewden onuň dogan gandastan ýadgarlyk gurdum. Jora Babaýewiň ogly Recep Durdy Babaýewden ýadgarlyk. Sağ bolsun, oradan adamlaram gepleşigimize aýratyn üns berýändikleri üçin. Indi Narman Jumaýew hakynda biziň owamyzda kän ýatlamalar bar. Juma Muhammed diýen adamyň öýüne ýene mehmançylykda bolmaly boldum. Şonu käbir ýatlamalaryny size ýetirmekçi. Muman anynda Narman Jumaýew biziň owamyzda işlendirýärdi, ýaş mogolym üstede de bir asy köp okuyan, soň wagtyň özünde bir hili sözlendi, islendik, söhbetleşinden rüstem çykýan adam ekende. Soň üçin Narman agany Jumaýadan öýleriniň oturşyklaryna çagyryr eken. Şol wagtda oturşyň ady geçdi eken. Narman Jumaýewiň Ceyhun romanynda geçdek söz bir näçe gaýtaranýar. Şu geçdek many döwri de. Soň Narman aga birinji gedek baranda bul oturşyň ady näme? Nähili ýagdaýda oturýaňy diýende, ay bize bir mal öldürýär. Şo malyň et tükenýänçe aýyda mehmançylykda nähili durmuşy bilek wakalar bilen baglanşykly
gurunlar o söhbetleşikler ertesi için oturuyor deyipdir de. Käbir ýagdaýda şu malyň et tükenmese onda ertesi janam ölçüni alyp gitýär diýip. Aýdanda Narman Jumaýew diýsen soň ýazgy depterini ýapdyr. Solam Ýuwasker'in powestinde ýene şu jaga cümle bar. Owamyň bir täp düzgün bar ekende. Balyk etinden bir nahar taýýarlamak. Vilayet romanda şu adam getiripdir. Doğrudan täsini diýip. Soňan datly tagama gabat gelmändigini. Onu soň sol datly tagamy indi kestekde bolmaganda garaşylýan ýa-da vilayet romanda şu pursatı wakany getiripdir. Ýazyjyň ýene de bir okuýjylar tarapyndan söýülip okulan eserleriniň biri ol vilayet romanydyr. Ine Merkezi Döwlet Arhivinde vilayet romanynyň ilkinji görnüşi saklanylýan eken özüm ýene de bir terjime edilen türkmen dilinden rus diline 1977-nji ýylda ýazyjyň öýde 1984-nji ýylda aradan çykýar. Vilayet romany ol ine ýaňy de ma'lum etdik 77-nji ýylda terjime eden eken. Bu tarihi eser bolup, munda berilýän maglumatlar ýene de biziň hot türkmen halkymyzyň tarihi ykbaly ödöwri bilen baglanşykly. Bu eserde ýazyjyň türkmen diliniň süýjüligini ýitirmän, atalardan gelýän paýhaslara ýüzlenip, hemem dogduk yerleri bilen, dogduk tebigaty bilen baglanşykly ençeme aýtgylarym şonda mysal edip getiripdir. Şoň üçin dilçilerimiz hem edebiýatçylarymyz hem şu eseri okanlaryny öz boluşly täzeçilikleri tapyp bilerler. Ine vilayet romany ol bir näçe görnüşde işlenilýär, oň özüm ençeme bölümlerden ibaret ekeni. Ine vilayet romanynyň birinji görnüşi özüm birinji bölümi gol ýazmada berilýär. Ine berde bolsa vilayet romanynyň birinji görnüşiniň 3-nji bölümi. Bu ýerde ýygyderlik boýunça bölümleri saklanylýar. Gol ýazmada özüm gol ýazma diýilmekliginiň özi bize ma'lum edýär. İlkinji pikir, ilkinji görnüşi ine şu sahypalarda yerleşdirilipdir. Bu 1974-nji, 76-njy ýyllary degişli ýazylyp, taýýar edilip maglumatlar berilen eken ýazyjynyň hut özi tarapyndan. Öz durmuşyndan ýaşalyp geçen ömrüniň pursatlaryny, eserlerini goşupdyr. Şutaýda ýene bir rady atlamakçy. Jumaganyň üýünde bolamyzda Ýuwasker'in den eseri göndüň öni Maktumly obasyndaky durmuşyla baglanşyp ýalyp görünmerdi. Eseriň baş gahrman Selvi diýdim. 1920-nji ýylda dogulun 17-18 ýaşdan töreginde häzirki Türkmen Awas şäherindäki Lukmançylyk mektebinde okan Merim atly gyýdyla baglanşykly. Sözlerinde özüne çekici, gözleri uwudun, her bir sözde, her bir hereketde dogumly hereket etýän gyýdy ekende. Sonda Nariman halipamyz Merim dogun meniň Ýuwasker'in powestiň baş gahrman Selvi'niň ähli hereket senki bolmaly diýipdir. Şeýle bolmasa Ýuwasker'indäki Selvi'niň kesbi Merim Tariýanyň kesbi sol. Halipamyzyň ady, ol hakyndaky ýatlamalar, gurunlar kän-kän gabat gelmek bolýar. Bu näme? Nariman halipamyzyň iki gyýdy bir ogly bar eken, olardan duşmak wagty bize meýet etdi. Muman annada sogun ruh çyrağım gepesiň üstü bilen gahrman prezidentimiziň sungatyň, aýdym sadyň, medeniýetiň, taryhyň, hak gowandary, milli liderleriň tagalary arada söýlen. Şular ýanyky halipa şägertlik ýolunda döretip beren, taryhymyzda biýik şahsiýetlerimize hormat goýmaga şert döreden, arkadagymyza alkyşaýdýaryn. Hormatly prezidentimiň alyp barýan içeride siýasaty, halkymyzyň, sungatymyzyň aladarary urunda alyp barýan işleri mundan ýa-da rowaj aldyn. Sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýazyjy şol bir wagtda ol dramaturg hem bolupdyr. Sahnalarda sahnalaşdyrmak üçin ençeme piyesalaryň hem edebi esaslaryny ýazypdyr. Ine şu görnýän bukçalarda da bir näçe piyesalar bar. Mysal üçin gülkülü görnüşli söýgü dramasy. Bu da ýazyjyň öz gol ýazmasy bilen sahnalaşdyrmaklyga niýetlenen he söýgü dramasy bar. Ýadyny ýene de söýgü dramasynyň rus diline terjime edilen görnüşi bar. Öz halkynyň bir tarihi geçmişini, bir şuňky bagtyar durmuşyny bir munatyp wasp edip, öz halkynyň geljek barada ajaýyp arzuwlaryny beýan edip bilen ýazgylaryň eserleri hiç haçan unutulmaýar, hiç haçan ýatdan çykmaýar. Narman Jumaýew diýilende edil şeýle ýazyjyň biri gödöňüne gelýär.
ol kısa eserlerini döretmek bilen bir hatarda hem halkımızın geçmiş tarihini hem öde yaşan dövrünün meselelerini bir giňişleýin gozgan hem şonuň ýaly şuňky bahtiyar durmuşymyzy arzu edip eserleri ýadan ýazgy gödöňme gelýär. Elbetde her bir halkyň şey ýazgysynyň dörejelik adamyň eserlerine göz aýlanynda onuň ilk bilen halkyň taryhyny bilişi hem öz döwrüniň wakalarynyň öňe süren meselelerinden gowy baş çykaryp bilişi elbette ýazgyň eserlerine onuň ilkinji derewli bolup durýar diýip aýdyp bolýar. Ana şundan adadan çemreseňde Narman Jumaýew öz döwrüne ýörite orta molimsik mekdebini tamamlandan soň ol Şerwatly Türkmen Döwlet Üniversitetinde tarih hünäri boýunça ýokary bilim alan ýazgy. Elbette soň bilen ol ortadan şey ýokary mekteplerine edebiýat hünäri boýunça da bilimni ýokarylandyran ýazgy ýöne soň edilişi ýazgy Narman Jumaýew bilen baglanyşykly, onuň eserleri bilen baglanyşykly oýlananda onuň tarih hünärini alan portretlary onuň ýazgylyk ykbalyny iň bir aýatlaýjy portret diýip aýtmak barda. Çünki ýazgynyň eserlerini okanynda onuň esasan öz halkynyň taryhyny, gowy bilenligini bir bellemek bolýar. Elbette tarihçileň öz dilini aýdanda tarihtiň bir geçmiş dälle, ol halkyň geçmişinden halkyň ýaty geljegini turan bir çyra diýip aýdylýar. Bir şonuň ýaly ýazgy öz döwrüniň wakalaryny ýüzlenmek bilen halkynyň geljegini we da arzuwlary çymende de olaryň ikisine de şu tarihin gözi bilen seredýär. Narman Jumaýew öz döwrüne ýazgynyň arzuwy ýaly bir ajaýyp hikaýalary, hoş gelin ýaly Ak Maýanyň ýoly Kıyas atly powestleri hem şonuň ýaly Jeyhun vilayet Aýdot Tahirow Parfeýal romanlary okuyjylara ýazdy. Elbetde bu eserlerde öňülen ýazgynyň durmuşy gowy bilendigini, şol esasda öz halkynyň taryhyny söýendigini hem onuň garaşy döwletli bolmak hakynda arzuwlarynyň bir giňden beýan edilendigini görmek bolýar. Ene meselem şu ýerde Jeyhun hem vilayet romanlaryny okanynda 20-nji ýyllaryň gurulmy etmek bilen öz halkynyň bir garaşy döwletli bolmak hakyndaky arzuwlaryny şeýler inçerik bilen beýan edýär. Bu ýerde şu eserleriň gahrmanlaryny ortaga çykarmak bilen olary bir keşipleýin baha bermek bilen olaryň şu çeper keşifini döretmek bilen şular ýar gahrmanlaryň öz halkymyzyň arasyndan dörep bir halkymyzy şular ýaly bir döwlete ýetirmek hakynda arzuwyny duýup bolýar. Ine şu bokça ýazyjyň Jeyhun romany gepleşigimiziň dowamyny çykyş edip oturan ýyleşlemi ýazyjyň Jeyhun romanyny ençemegedek agdap geçdiler. Jeyhun romany bilşiňiz ýaly ýazyjyň iň meşhur eserleriniň biri. Bu roman dürli dillerde çapam edilipdir. Bizim elimizdäki şu bokça ýazyjyň hut özüniň türkmen dilinden rus diline geçiren görnüşi öz eli bilen gol ýazmada ýazyp terjime eden eken şuny. Ýazyjy ol ilkinji nowatda meşhur ökte ussa terjimeçidir. Ini öz eserlerini türkmen dilinden rus diline ol terjime edipdir. Kitap edilip halka ýetirileninin bir neme tapawudy bar. Şoň üçin biz ýene bir gezek ýüzlenýäs. Ýaş edebiýatçylaryň arasynda Narman Jumaýew barada almyş ýazmak isleýänler bar bolsa, onu gelip öwrenseler edebiýat üçin hem özleri üçin aýratynlyklary, tapawutlary şu ýerden ýüze çykaryp biljekdiklerini biz anam bilen aýdyp bilýär. Şonuň ýaly ýazgynyň öz tarihi, filosofiýasyny beýan edişinde de şular ýaly bir ustadlygy duýup bolýar. Olamasa Jeyhun romanyny edir. Şonuň ýaly Aýdot Tahirow romanynyň gahrmanlary ömrüniň bir portretinde şular ýaly bir ýedef ýörkämi, guýgat durkamy şu halkynyň taryhyny degişdi, gadymy şekilleri, tapynlar, tapýalar edir. Şular ýaly ýazgynyň şu Parfeýal romanyny okap görüňde şol tapynlaryň nähili tapyny ekenligine göz ýetirmek bolýar. Munyň özi elbetde ýazgynyň şular ýaly öňkü döwürde ýazan eserlerinde de öz ýaşan döwrüniň öň ýanynaky döwürleň şu 20-nji asyryň başlarynyň gurulmy edende de ol halkynyň gadymy taryhyny beýan edesi gelenligini duýup bolýar. Aýdot Tahirow mellerinde ýörün döwri şekil tapýa, bu halkymyzyň gadymy taryhyny degişli diýip pikir edýär. Ene şonu Aýdot Tahirowyň ýaşan döwrüne edir. Şonuň ýaly taryhy barada
soňur bilim almaga mümkinçilik bolmadyklyk sebäpli Tahir o ýerde bu şekilin haýhy zamanlardan garan kesipdigini, halkynyň haýhy döwürlerde ýaşan zamanynda şular ýa şekiller ýasanyny bir dogry çözgüt etmese de, indi şu parfi aramany okanynda ve elbette şu eserin gahrmanlaryň biri Gurganyň hemde Vernaýyň şu öz boyunlaryna dakan heykelleri bardak maglumatlar okap, ondan şeýle Aýda Tahir'in näil şekil tapanlaryny görüp barýar. Şonuň ýaly Zeyhun romanynda Behbit Perwan qalanyň içinde goýy gadyranda o ýerde de ýene şonuň ýaly bir denan şekil tapylýar. Ana şonda da bir denan şekilini meni şu Gurganyň boyundaky heykelligini görmek bolýar. Ana şular ýaly balanşyklar esasynda ýazyjynyň öz döwrüniň wakalaryny ýerlerinde, öz halkynyň aňy düşünjesini ýerlerinde şular ýaly taryhy köklerden göz basaryp ýerlerinde görmek bolýar. Elbette tarihçünäri Narman Jumaýew şu ömrüniň soňky döwürlerinde harfi romanyny ýazmagda giňişden mümkinçilikke maglumatlar dünýäsiň beren dip hasap etip bolýar. Elbette bu romany ýazgynyň öz meýilleşdirmesine göre 2 kitapdan ibaret roman bolmaly eken, ýazgy şonuň birinji kitabyny edil dogry iştap tormasa da umuman bir eser kesbine getirip yetişipdir. İkinci kitabynyň maglumatlaryny jemläp, indi şonu çeper esere öwräm edip goýupdyr. Elbette şol sebäpli ikinji kitaby bir de häzir ýeterli däl. Bu romanyň ýönesi birinji kitabyny şu Garagum jurnalynyň 1990-njy ýyllarda çykan sanlaryň birine okuyuculara ýetirlendigine bir ýerde bir ulu büýükanç bilen aýdyp bilýär. Näşe Aýda Tahir romanynyň birinji bölümi han ýokarda ýazylgy durandyr birinji bölüm diýip. Gaty owluk ýazýan eken. Setirleň arasy giň bolsa da ýazıcı juda owluk ýazýan eken. Ýöne gowy düşünmeklik mümkinçiligi bar. Şu birinji bölüm gozy nire ýitirim bolluk diýip ine hem sorag hem ýüzlenme belgisi goýulyp ilkinji setirlerine başlangıç goýulypdyr ekeni. Bu roman dogry gutarylmaz hatap edilýän bolsa, şu ýerde de ýazgynyň şu öňküýeden romanlaryny, öňküýeden kiçik orunly eserlerini de bir öz halkynyň aň düşünjesini, duýgy dünýäsini açyp bilýär. Elbette şunda da bir eser arkalam ýazgynyň şeýler gödel içki dünýä baýlygyny görmek bolýar. Şoň ýaly öz halkyny näme söýýändigini, onuň taryhyna näme tarap goýanlygyny bilip bolýar. Bu ýerde elbette romanyň öýdi tarihde Parfiýa döwletiniň döreýi hakynda bu döwleti döredenler, doganlar hükümdar ertak hakkında, tirdat hakkında hem şolun töwrün gursap alan beýleki adamlar hakkında eserler. Edil şonuň ýaly bu eserde biziň häzirki döwürde ýer ýurt atlamadan, şo döwürde atlandyrçy, şoň ýaly häzirki döwürde etrabyň ýa bir obanyň ýaýyny şoň ýaly bir ýer bölüň ady bolup duran atyny şo gadimetde nähili iri merkezden bolanyny hakynda maglumatlar bilen bile tanışyp bolýar. Elbette bu ýazgynyň ustatlygy elbette diňe bir taryhy gowy bilen çäklenme, edem öz halkynyň dilini gowy bilen edil şonuň ýaly edebiýat babatda bir düýpli almalanlyk bilen şertlenýär. Mälim bolýar ýazgynyň öz halkynyň dilini nähil derejede gowy bilenligini aňmak üçin şular ýaly portretlary ýüzden görüp bolýar. Ene şu ýazgynyň öz owada ýönüme ýetişen adam bolanlykda ýakly ol öz ýaşan ýeriniň aýratynlyklaryny, şol aýratynlyklar atlanýan sözleri çeper eserde getirmek bilen bir okuyucuň öňüne bir şeýle bir täsin gödelik dünýäni açyp goýýar. Şu vilayet romanyny okanda, näçe Behbit Perwan şu şogaby ýüzüp geçmekçi boldy diýip söz başı bardy, sözden bardy. Ene şol ýerde bir şogap näme diýip pikir edeninde şol derýanyň hanasynyň dolup akan wagtynda suwuň bir ýana şaha aýryp başga ýany akmasy bilen arakda emele gelýän bir inçemek gurýar zolugyny şogap diýilýär, diýip aýdylýar. Şol şogap diýilen ýer bir suwunyň ýarparak bolýanlygy üçin şo ýerde bar tutmak mümkinçiligi bar. Hem şolar ýaly şogap diýilen ýerde ýene de şol ekinekkeninde oň ýerasy azgaryň güýçli bolmagy esasynda bir ekiniň gowy gitýänligi belli bolýar. Elbette munyň özi ýazgynyň öz ýaşan
yerinin bir dil aýratynlyklarını bilýändigini görkezýär. Ine bizim bu duran yerimiz hala jetrabynyň esenmeňli geňeşliginiň magtumgoly owasyna degişli yerler şu yerler. Takyk aýtsak Amy derýanyň orta akymdaky çep kenary ine şu duran yerlerimiz. Ine edir şu yerlerden siziň bilen ýaýlym arkaly didarlaşýanlygymyzyň hem öz bir maksady bar. Ýadyjy Naryman Jumaýew şu yerleriň tebigatyna şeýle belet bolupdyr. Bu yerleriň ösümlik dünýäsini hem haýwanat dünýäsini hem ine Amy derýa bilen baglanşykly tebigatyň özü bilen içgin gyzyklanypdyr. Ol çaga derýa bilenim, ösümlük bilenim, haýwanat bilenim, hatta islenlik ýerde üýşüp ýatan bir beýigrek depe görünse, şu galalar bilen baglanşykly, taryhy ýerler bilen baglanşykly çaga kada şeýle içgin gyzyklanýan eken. Ýadyjyň dörejiliginde şogap ýerleri hakynda kän agdalýa. Şogap edil şu ýerlerde lewap topragyny ýaşaýan adamlaryň hemmesi şogap sözü bilen tanıştırlar. Hemme ýyleşlemede düşnükli bolar ýaly. Şogabyň emele gelen ýerlerine gelip ine size şu ýerlerden biz kelam agdy getirmekligim makul gördük özümizde. Şogap bolanyny Amy derýä siz bilýäňiz oňa taryhda Jeyhun derýä diýipdirler, däli derýä diýip atlandyrypdyrlar. Bu derýä öz akymyny üýtgedip özüm şeýle güýçli akym bilen towlanyp akyp öz ugruny üýtgedip akar eken. Ugruny üýtgedip akanna derýä ol belli bir aralyga gelýärde töweregini aýlap alyp onsoň derýa şol ýol eden ýerlerini taşlap gidip ýene täze akymlara ugurlara tarap akypdyr. Ine şonu ýeriň bir bölegini edil size düşnükli bolar ýaly aýtsak, ada görnüşini ýöne ol hakyky manasyna ada däl, derýäň ýagny suwuň taşlap giden ýerlerini şogap diýilipdir. Ine şu ýerden serediň, biz şu wagt Amy derýäň edil çep kenaryna duranlygymy size mälim edipdik. Suw akyp gelip, akymyny üýtgedip, hanha aňry ýanyny suwuň içinde görnýän bölek ba, yer bölegi. Ine şol şogap diýip atlandyrylýar. Şogap ýerlerinde de hanha şol petdelikler bar, gamyşlar, yekenler bar, ýylgynlar bar, olar ösüp otyrlar. Bular ýaly şogap ýerleri Amy derýän kenarlaryny sanardan köp. Ine şu zatlary size içgin ýetirmeklik bilen biziň öňümizde goýan maksadymyz ýazyjynyň öz ýaşan ýerlerini, okan ýerlerini, ömrüni ykbalyny baglan ýerlerindäki tebigat bilen içgin gyzyklanyp hemme otuny, çöpüni, topragyny, suwuny juda belet bolup eser döredip halkyna miras goýanlygyny size mälim etmek isledik. Elbette şogap diýen söz bir ýerli dil aýratynlyklarına laýykda bir ses üýtgeşmelerine sede var bolan söz diýip aýdyp bilýärsiz. Çogmak hemem ap diýen sözden emele gelen sözde ol ahyry ap diýmek suw bolsa, ýa-da şu suwum agyp giden ýer diýip ene şol sözden şogap diýen söz emele gelýär-de halkyň diline. Şu ýerde ýene de ýanky Bähbit Pelwan şu vilayet romanyna ene şu ýerinde ýörkä şu ýerde şol yer zeyden arasda ýeren bolsa şoňa suw çykmasy kyn diýär. Şoň üçinimçi o nowa dep ýerini suwurýar diýen sözlemler bar. Edil şu buna wanyny ene we Bähbit Pelwan geçen ýyl tuğ dagajyndan öýdi ýatapdy diýip aýdylýar-da. Bu ýerde nowa diýen zadyň nämedigini biljek bolup, bu ýerde tuğ agajynyň ballagyndan iki ketilip, tamam, bu da boýuna iki ketilip, tamam, oň içi köwülip, şu häzirki zamanda bir türlü geçirjilenmeden orny tutýan bir gysga araly suw ýetirmek üçin, suwuň başga ýana akyp gitmek üçin bir göni barmak üçin ulanýan bir enzam görnüşinde getirilýär-de. Nowa depmegem erşe nowa bilen şu suwarmak manasynda bolýar-da. Ene şular ýaly öz halkynyň dilini gowy bilýänligi üçin ýazyjynyň eserleri gydykly, okulanyna ol özüne çekiji bolup durýar. Güýz sowulup dünýämiz qışa orun beren günleri biz ýazyjymyz Naryman Jumaýew ýatlap oň owasyna barýar. Ýazyjynyň owasyna barýan bu ýollar Naryman Jumaýewiň düredijiligini beýan edýän tebigatyny bize düýpli ýatladyp barýan. Qışa gujak geren ine şu şahaly agaçlar, daragtlar bular tallyp atlandyrylýar. Ýazyjynyň düredijiligini öňkü tallar çanak boldy diýen aýtga gabat gelmek bolýar. Düredijiligini hem tebigaty beýan edýän jümle, hem wagt ölçegini kesgitleýän jümle diýsek ýalňyşamyz ok.
öňkü tallar çanak bolly. Ýaşajyk tallar üstünden nice ýyllar geçirip, olar gojalandan soň ony durmuşda durly hajatlar üçin ulanypdyrlar. Bir wagtlar şu tallardan berk bolanlygy sebäpli oqaralar, çemçeler yasalypdyr ýa-da mal garalara yatak yasanlaryna da ýa-da bir wagtlar palçykdan jaý gurnunlaryna da üstüni basyranlaryny tallaryň gün ýerlerinden kesip alyp onu agaç çökmenine ulanypdyrlar. Ýa-da owa hojalygyna ulanylýan orok diýdi, pil diýdi, palta şolaryň saplaryny tallan ýasapdyrlar. Ata-babalarymız şu tallardan, talyň berk şahalaryndan ak öýler üçin agaçly kökmenine kapylaryny ýasapdyrlar şu tal agajyndan ýa-da agoýyň uklaryny şu tallardan alyp peýdalanypdyrlar. Biziň çağalyk dünýämizde mälim bolşy ýaly, ýaňy ýaz gelenne ýapraklanja şahasyny alyp talyň oňam ballagyndan daşky gabyny sypyryp aýryp owluk guzy bakyp ýören oglanjyklar şony tebigatyň bir bölegini üzüp alan ýaly owodun zatlar ýasap biz öz şagalygymyza da ýadymyza düşýär. Şol tal agajynyň inçejik körpeje şahajyklarynyň daşyny sypyryp alyp edil leýli saçyň görnüşini elleri bilen ýasap owa oglanjyklary oýnardylar. Ine edil şu lewap toprak şertlerine mahsus bolan ine şu tal agajy çağalaryň oýnayan tebigatyň ýakyn bölekleriniň birim hasaplanylýar. Ýazyjy Narman Jumaýew beýan edýän wakatyny tebigaty bilen bile bermäni başarypdyr ýazyjymyz. Öňkü tallar çanak boldy diýmesiniň özü bilen wagtyň geçenligini, orta çykyran wakasy hakyndaky gurrunlary beýan edenne wagtyň geçenligini ýaňky aýtgyň üssü bilen ýazyjymyz beýan edip bilipdir. Bu da ýazyjy Narman Jumaýewiň dürüdçiliginiň çeperçilik tilsimlerini degişlidir. Narman Jumaýewiň şu öz öňü beten ýerlerindäki bir taryhy wakalary iýligderli ýerler ony öz eserlerine geçirip östürüp gitmek ýaly usulum bar. Elbetde kıyas eserine ol öz ýyllaşy kıyas atly adam ömrüni ýerlap onu şonuň kıyas atly eserden soň akmaýanyň ýoly atly powestde ýa-da şol kıyasyň ogly Behbit Pelwanyň şeýle keşfi çekilýär. Behbit Pelwanyň öz ýaşany döwründe eden işler görkezilýär. Şoň ýalym Jeyhunyň vilayaty da ýene şol Behbit Pelwanyň keşfi bilen ýerde şu ýerde Jeyhun vilayatyna ýani geljekde ösmer keşf ýokmyny görkezilýän Töýün Süleyman keşfi vilayat romanyna has östürilýär. Elbetde bu ýerde ýazy şu Töýün Süleyman keşfiniň esasyna bir insan kämilliginiň onun ruhy taýdan bir watany wepalyk taýdan öz halkyna hyzmat etmek taýdan şoň ýaly kämilleşdirilip östürilen insan keşfini döredýär. Bu elbetde öz döwründe Nikolay Ostrovskiň Polotnaýal taplaryny eseriniň baş gahrmany Pavel Karçagin bilen bähtis bilen derejede şeýle bir kämil keşf bolup çykýar. Bu ýerde hiç ýeri adam şahsy isläwiniň, şahsy nefsiniň hiç ýeri uğruna gitmändiňi halkyň üçin ýaşamal, halkyň üçin göreşmeli diýen ýerlerge uýan Töýün Süleyman atly taryhy bir şahsyň keşfi ýerlenýärdi. Ene ýazyjy şular ýaly keşpleri döretmek bilen öz halkynyň içinden şular ýaly gahrmanlaryň dörep şolaryň geljekden öz halkyny öňe gitmekleri bardy. Arzuwlaryny beýan edip bilýär. Elbetde şu edebiýat ilminiň nazaryndan şular ýaly usulla ýazmak entek şu edebiýat ilminiň edebiýat nazariýetinde nazariýlaşdyrylmadyk, ilmiýlaşdyrylmadyk täzeçiliklerim bar diýip aýtmak bolýar. Elbetde Narman Jumaýew öz döwründe bir dünýä ýazgylarynyň, rus ýazgylarynyň eserlerini okumak bilen olaryň bir derejelik mektebine taplanan ýazy. Şonuň bilen birlikde elbetde her bir ýazynyň ustatlygy özünden öňgelýän edebiyatları näil münasip dowam etdirgenligi hem orada näil östürenligi bilen baglanykly ýene-de näil täzeçilikleri girdenligi bilen ölçelýär. Ene şu ýerde Narman Jumaýewiň häzirki eserlerini biz okanymyzda ene şonuň ýaly entek edebiyat ilmi tarapyndan täzen öwrünip täzen işlenmeli usullaryň täzleriň bardygyny biz görüp bilýärse ýazynyň şu kiçik formly eserler bady gurrum edilenne öňülen şu ýoşgen powestiniň gurrum etmeli mukaffiyat elbette bir eserin şeyle bir döreş tarihim var.
onun meşhurluğa iyi bolsunun tarihim bar Yosken povestinde yazının şu öd yaşan dövrünü şu maskala adı verilen nehili vermeliğini bir yöngüsüren eser dip aytıp bolýar. Elbette şu yerde öd dövrüne adamın bir döwre bap hüner almalygy hemem şolar ýaly ýyl üçin halk üçin döwlet üçin işlemelligi barada yöngüsürilýän başlangyçlaryň bir hatarda ne yazıcının şu yerde öd dövrüne ünsüden düşüp baryan urbalın şu maskala adı verilen saklamak şu gaýyn gelin arasynda gatnaşyklaryň ýöler düşünmek esasında kurulmalyk hakynda öňe pikirleri we eserde aýdynlyk bilen ýa çykýardy. Elbette bu eser hakkında 1969 yılda şu eser esasında Türkmen Film Kinostudyosu tarafından kina film sureti düşürüldü. Yönüsü eser bilen filmin arasındaki käbir aýratynlyklar bazı şu ýerde aýdyp geçmeli. Elbette kina film değişme esasında çemelesilen o da yerde bir şular ýaly maskara durmuşunda bir ýaş geliniň okan bilim alan ugur boýunça işlemek üçin bir öýde gaýynlar tarapyndan käbir döreýän päsgelçilikler barada bir oýunyň değişmän üstülen berilýär. Povestiniň öýünde ol çynlaqy görnüşde çemelesilip berdi. Baş gahrman şol öýüň ýaş gelini Selviýanyň kesbinde gaýynlary bilen hakyky bir öýlary düşünmek esasında öýüniň bir saýlap alan bir hünerini dowam etdirme hakyndaky arzuwlary iňden beýan edilýär. Elbette bu ýerde Selviýanyň öz kesbinde şunyň ýaly adam kärçilikli bir ýokary ahlak sypatlarynyň bolmagy ahyrynda şu gaýynlaryň oňa dogry düşünüp şondan soň onuň şu hüneri bolan islerine karşı gitmän eýsemde şu maskara durmuşy bilen gaýyn gelin arasyndaky durmuşy bilen şu hüneri babatdaky iş durmuşynyň arasyndaky şolara saglaşykyň emele gelişi aýdylýar. Ene şu ýerde de ýazgynyň şu öz döwrüne şular ýaly ünsüden düşürilip barlayan uğri bir täzeden agdap täzeden gurrun agdap bu babatda onu çeper keşiflerin üstü bilen ýetirmegi elbette döwrüne ýazgynyň bir edebiýatymyzda goşan bir goşan dip aýtmak barada şu ýerde milli terbiýanyň milli görünläniň şular ýaly aýratynlygy okuýjyň aňyny siňip bildi dip aýtyp bolarda. Elbette ýurdumyzyň şu Lewap welaýatynda hormat prezidentimiziň bir müküjlikleri bermegi bilen bir saparlarda bolanymyzda şu ýerde elbette ýazgynyň dörejiligine bagşlanan bir çäranyň şu Türkmenaba şäherindäki 9-njy orta mektepde geçirilýän bir şaýaty bolduk. Oňa gatnaşyp gördük. Şu ýerde de biziň şu ýazgynyň odaşlarynyň olaryň gatnaşan adamlaryň hemem şu ýazgynyň eserlerini çyndan söýýän okuýjy münäki ýyldaşlarynyň käbirleri bilen gurrundaş bolmagan meseretde ene şonu şolaryň beren gurrunna böyle şu ýaş ýazgylaryň biri Halifa Narman Jumaýew öýüniň ýadan erkinji eserini hikaýasyny okumaga beripdir, pikirini aýtmagyny haýys edipdir, öwretmegini haýys edipdir. Şonda ýazgy eser okap görüp bir ýaş ýazgy siz durmuşa öwrenin dip ýekaja jümleni aýdypdir da. Ene şonu elbette şu jümleň aňartynda duran bir çoň manyny bar dip ataýp edip bolýar. Çünki ýazgy bolmak üçin eser döredip halkyň söýgüne münasip bolmak üçin umumyň şu jemgyýetiň ötüşine täsir etmek üçin elbette ýazgynyň diňe bir sowatlyk kadrlaryny bilmegi bilen ýa eserler köp okap tejribe almagy bilen birlikde elbette ýazgynyň durmuşy gowy bilmeligi hakynda bir aýdylan jümle dip aýtyp bolýar. Bu da elbette Narman Jumaýewiň öz eserlerini okanynda onuň şu durmuş diýilýän uly mektebine nähili gowy bilenligini görmek bolýar. Elbette ol istendik bir täze pikiri başlap şu ýerde okuýjyň ünsüni çekip onu öz ýerine sürüp äkitmek bilen şu ýerde özüniň bir çeper hakykatyny suwd edip bilýän ýazgy dip aýtyp bolýar. Soň ýaly okuýjy eser okap şu ýazgynyň öňe sürýän pikirlerine ünsü bilen berilse onu ikrar etse şu ýazgynyň ýazgy bolýar dip aýtyp edip bolýar. Beýle bir Halifa ýazgy, ustad ýazgy Nurman Sarhan şu Kurbaş powestiniň gurruny edip gördük. Şu ýerde bir sungat ustady beýle bir sungat ustady bilen ýarşyp onu ýeňýär dip düşünýär. Emma şu ýerde ýazgynyň düýp maksady we halklaryň, goňşy halklaryň arasynda goňşykly ýaşaşmagyň diňe şu sungatda bäsleşmegiň beýleki ýaraly çaknaşyklaryň hiç haçan bolmadygynyň gurrun edilýär. Ene şu esasda hormatly prezidentimiz özüniň parahatçılık sady, dostluğun sady atly eserini ýörite şu esere bagşlap döretdi dip aýtyp bilýärse. Ene şonuň ýaly
Narman Jumayev'in eserlerinin şular ýaly büyük maksady istenip bir tarihi wakanın görnäsde, bizim günlerimizdäki wakalaryň görnäsde, şu ýerde ýurdumyzyň, bir döwletlerimizin hemem şular ýaly az berligimiziň gurrun edilýär diýip biz düşünip bilýärse, ene şu ýerde ýazynyň 1945-1945 ýyllaryň beýik watançylygyna gatnaşanlygyna biz şu ýerde bir agdap geçetimiz gelýärdi. Urusdan soň Narman Jumayev ýazynyň arzuwy diýip bir hikaye döredýärdi. Bu eser elbetde ýazynyň öz sarpa goýan halifa ýazgysy Ustad Ýazy Nurna Sarhanow başdan has dogry bu ýazynyň şu watançylyk uruşunyň meydanlarynda mertlerçe wefat bolýan portretlerini başlanan hikaýede ene şu ýerde Ýazy Nurna Sarhanowyň bir içki dünýäsine aralaşmak bilen bir zat barda habar berýärdi. Olam murtaşy Nurna Sarhanow hikaýede ýa-ni oýlanmak bilen şu Aýdot Tahir batdy bir gahrymanyň şu töwüş meydanlaryna gahrymanyna çowpat bolsakyna eşden habaryny ýatlap özüniň bu gahrymany wagtyna tananlygyny ýatlap indi şu urusdan soň men bu edermen esker hakynda bir roman döredärin diýip arzuw edýärdi. Eseriň adynyň şekaýanyň adynyň şu ýazynyň arzuwy bolmagy onun mantyny şu ýerden gelip çykýar. Elbetde Nurman Sarhanow beýik watançylyk uruşundan dolanyp gelmek meýesler etmedi. Ol 1944-nji ýylda şu mertlerçe wefat boldy Moldawan topragyny gorap ýörün portretlerini indi Narman Jumayewiň Nurman Sarhanowyň şeýle ýürek arzuwlaryndan habarly bolmak bilen ýazynyň arzuwynyň bir durmuşa geçmeginiň bir mysal hükmünde soň Aýdot Tahir romanyny döretmegi. Elbetde bu da iki sany söz ustadynyň öýdara bir-birine sarpasyny aňladýar diýip aýdyp bolar. Ene şu ýerde de Narman Jumayew şu ýazynyň arzuwy eserini özüniň galam berýän tärinden Ustad Nurman Sarhanowyň galam berýän tärilerini ýakynlamak bilen edilşiniň ýaly Nurman Sarhanowyň öz edýän hereketlerinden has köpräk onuň öz içki oýlanmalaryny berip şu eseriň ýa-ni büyük maksadyny açypdyr diýip biz aýdyp bilýäris. Narman Jumayewiň eserleri könülmeýän halkymyzyň ruhy dünýäsini giňden açyp görkezmek bilen şuňky nesillerimiz üçin hem uly terbiýe mekdebi bolup durýan eserler döreden ýazy diýip biz aýdyp bilýäris. Munyň aňarsynda odal bilen ýazy Narman Jumayewiň öz halkyny ne derejede söýenligi ede şonuň bilen bir hatarda da öz halkynyň taryhynyň dörli döwürlerinden, dörli jähtleriniň bir çuňur baş çykaryp bilen hememçi edebiýat babatda, tarih babatda, hem terbiýesik babatda çuňur sowatly düşünjeli adam bolanyny aňladýan eserler diýip aýdyp bilýäris. Ýazynyň sözden diliş ustadlygyna da käbir aýratynlyklaryny aýdyp bolar. Onuň gözleri, arıklaryň suwy ýaly tämiz seredýät diýen jümleler bardy. Ene şunyň ýaly şu tämiz diýen söz ulanmasy, päkide diýen söz ulanmasy bu ýazyň ölçüde bir galam beriş usulyny görkezýän sözler diýip aýdyp bolýardy. Adatça türkmen dilinde sözden bilse sözleriň eýesinden başlanyp habaryny torlayan bolsa ýazynyň şu sözden diliş tärini şu sözleriň eýesiniň sözleriň ortasyna geçýän ýerlerim bolup bilýär. Şonuň ýaly munyň bilen ol eýsem dogrusa bir gepleşik dilinem ýa sözleş dilinem ýa-da diliniň kadraryndan bozmaýarda eýsem şu duýguny has güýçli berjek bolanyny ene şular ýaly täriler ulanýarda. Ene mysal üçin şu Vilayat romanynyň 405-nji taýpasynda şeýdirek bir sözdüm barda. Dürli lezzetlerden doly, çäksiz giň dünýä onuň öňüne ýaýlyp ýatirdi diýe. Häzirki sözlemde diş gadamda salanansak şeýdirek boljak ýaly. Onuň öňünde dürli lezzetlerden doly, çäksiz giň dünýä ýaýlyp ýatirdi diýiljek ýaly. Emma şuny ýazy özüniň berjek bolýan duýgusyny has lezzetli, has duýarlykly bermek üçin ene dürli lezzetlerden doly, çäksiz giň dünýä onuň öňüne ýaýlyp ýatirdi berýär. Ene şunyň ýaly sözlemler düzmek bilen ýazy Narman Jumayew sözlemleriň şolar ýaly bir jaýly bolup duýgulara baý bolmagyny gadanmak bilen okuýjyň özüne çekýär. Elbetde bu kitaplary bir gedek okap çykan okuýjy oňa gaýtadan dolanýar. Çünki eseriň wakalary onu öňe sürülen pikirler ýatda galyşym bolsa, ýazynyň şu dilindäki şirinlik elbetde okuýjyny ýene-de täden ýüzlenmäge mezbur edýär. Ýazynyň eserleri hem şonuň ýaly okuýjak göderlik lezzetini berjiligi ýokary bolan eserleri şuň kunem bilen deň ýaşap ýör.
elbette ol bizi şu gözellige ruhlandırya, ol bizi vatanın söýmäge ruhlandırya, ol bizi şunki yeten garaşsyz hemişelik bir taraf döwletimizi gözümizden görejýän gormagy, gahrman arkadamydan şu berkara döwletimiň bartyýarlyk döwrüne bize beren esletildirmüşini, ähli ihlasymyzy koyup gormagy, ayamagy, hem onu söýmäge gönükdirýär. Baryo 59 ýaşan bilen ýazymyz elbette ol şunki gahrman arkadamyz tarapyndan döredilip berilen şu ajaýyp döwrümizi görünmürse, belki şu eserlerin ählisini täzeden ýadartyp täzerip pikirlenýär. Şun kon gahrman arkadamyň tagallasy bilen şu Narman Jumaýew ýaly Nurmaz Sarhanow ýaly beýik ýazgylarymyzyň öz döwürlerine şular ýaly döwürde ýaşadyk diýip arzu eden döwletli döwranyny ýaşap ýör. Elbette munyň aňyrtynda gahrman arkadamyzyň halkymyz üçin döredip berýän esletildirmüşi, şonuň ýaly bir ýurdumyzyň dörejilik adamlaryna, ýazgylaryna, şahirlaryna, sunut zatlaryna giň dörejilik mümkinçiligini berýän beýik işleri amala asyrýanlygy barda hakykat bar. Elbette munyň üçin bir gahrman arkadamyzyň mundan beýlegem şu döwletde işleriniň hemişe rewaç bolmagyny, gahrman arkadamyzyň ýaşynyň uzak bolmagyny, her bir başyna baran döwletde işleriniň hemişe üstünlikleri beslenmegini tüýsüregimizden arzu edýäs. Ine Nargozel molumma gepleşigimizde. Nargozel molum öýdi, dil edebiýat molumy. Ýöne şu öz ykbalyny iýerläp, ýazyjak bolan beýik söýgüsinden hem edebiýatyň wekili hökmünde, hem özüniň edebiýaty öwrenji hökmünde ýakynlyk duýup aýratyn ünüs berýän eken ýazyjyň ömür dörejiligine. Şonum özüne bar bolan şol pikirlerim ýazyjy hakyndaky hemmetini ýaş nesillere, körpelere geçirip gelýän eken. Edil şol sapak geçişleri barada, öz okuwçylary bilen bilelikde dörejilik toparmaz bilen ýüzleşip biz käbir ýazgylar etdik. Onun gepleşigimizin dowamyny size getiririz. Ýene de ýazyjymyzyň hormatyny, şol aýratyn beýik söýgüsini beýan edip Nargozel molumyna uzak ýollar söküp ýene biziň studiýamyza da geldi. Ýene de aýtmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa pursat döretýärse-de aýdyp bilersiňiz. Türkmen edebiýatynyň görnükli ýazyjy şahirlarynyň durmuş we döredijilik ýoluny anyk maglumatlar esasynda öwrenip, halk köpçüligine ýetirýän, halkymyza ruhy lezzet berýän, öteni geçenlerimizi ýatlap, olary hatyralap, şeýle gepleşikleri geçirmäge, mektep okuwçylarynyň arasynda edebiýat agşamlaryny, ylmy amal maslahatlary geçirmäge giň mümkinçilikler açyp beren Mehriban we Gahrman arkadamyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, el ýurt bähwetli alyp barýan tutumly işleriniň hemişe rowaçlyklara beslenmegini arzu etýärin. Edebiýaty melul bolan kalplarda ruhy çyragymy ul söýgü bar, millilikden ruhlanyan yaş nesillerde beýik arkadagy uly sarpa 20-nji asyr türkmen prozasyny özüniň dürdäne eserleri bilen, ajaýyp kısa eserleri bilen baýlaşdyran görnükli söz usatlarymyzyň biri de Narman Jumaýewdir. Narman Jumaýew 1925-nji ýylda Lewap vilayatynyň Däne we Trawynyň Boýnuzyň owasynda dünýäge inipdir. Bizem şu Narman Jumaýewiň doglan owasynda önüp ösen nesillerin biri. Bizim yaşlığımızda Narman Jumaýewiň ady köp tutulýardy. Bizden ýazyjymyzyň adyny ýatlap ulalan nesillerin biri diýsem hem sözümüz ýalňyş bolmaýar. Ne şu Narman Jumaýewiň başlangyç bilimi alan mektebinde menem başlangyç bilim aldım da şonda türkmen dili edebiýat dersinden okudýan Esed Çeparow diýip bir hormatly muallimimiz men Aýdodu Tahirow romanyny gurrun etýän pursatymda Nargozel diýdi, sen diýen Narman Jumaýewiň owadaşy diýen Narman Jumaýewiň başlangyç bilimi edil şul mektepde alypdyr diýende biz şonu ýazyjymyzyň okan mektebinde okaýanlygymyza buýsanç duýgulary hasda artdy da bizde. Narman Jumaýewiň döredijiligi barda gurrun etmezden öň ýazyjymyza dakylan Narman adynyň aňladýan manysy barada gurrun etmekçi. Narman sözü goşma has adı bolup nar hemde iman sözlerinden emele gelipdir. Nusxa Şahir Seyit Nazar Seydi'nin döredijiliginde ilim üçün şirin canından geçermen, düldül münüp kanat bağla uçurman, namart değilim haktan kasam içermen, yanıp duran nar men, sönmenen begler diyen setirler var da. Şondan nar sözü hıcılı, ihlaslı, tutonyerli, maksada okkunlu diyen sözler bile manidaş olup gitti. Yani iman sözem bolsa kalı peklik, hoş niyetlilik
bilen manidaş hasaplanırlar. Demek yazıcımıza da kılan Narman adı hem otyalı hıculi, otyalı ihlaslı demek anlatıyor. Yazıcımızın eserlerini okanımızda, onun edebi mirasını halk köpçülüğüne, okuçulara yetirenimizde, onun eserlerinde yazıcımızın haysiyeti dolu açılıp görkezilýär. Demek Narman Jumayev adının iyisi bolan usatlymyzyň biri hasap edilýär. Orta mekteplerde Narman Jumayev'in ömür dörediciligini, yuwaş gelen povestlaryny öwrenmeklige 3 saat wagt berilýär. Ýöne bu 3 saat wagtyň içinde eserleriň aýratynlyklaryny öwretmäge bu 3 saat azlyk etýän bolsa, biz şol eserleri edebiyat akşamlarda, sapaktan daşarı çärilerde okuçlaryň aňyna giňişliğini ýetirmäge mümkinçiligimiz bar. Ine bizim bu oturan otağımız eýämsize mälim edýär mektepdigini. Ine şu ýerde biz Türkmenawat şäheriniň 9-njy orta mektebine geldik. Özüm öňümizde maksat goýup. Biz ýazyjymyz hakyny metbugatyň sahypalaryny agdaryp görüp okap ýören günlerimizde ine şeýle bir makala gawat geldik. Bu makala täsirli edebiyat agşamy diýip ne bellenipdir. Şu ýerde Edil hut şu mektepde ýöreti edebiyat gurnugy hereket edýän eken, çağalar höwes bilen okuwçylar gatnaşyp, ýygyderli döredjilik agşamlary şu gurnugyň çägini geçirýän eken. Ýazyjy Narman Jumayew barada da şu mektepde edebiyat agşam geçirilipdir. Nargözel ine özi ýazyjymyzyň hut özüniň doglan owasyny özüm doglup ýazyjyň owasynyň gaýdy. Onuň akbal näme durmuş, näşe Türkmenawat şäherini akbaly çekip, durmuşa çykyp soň şu mektepde zähmet ýoluny dowam edýär. Hem owada şu hökmünni, hem türkmen dili edebiýaty mugallimy hökmünni bir meýilnama boýunça nähili, özüňiz nähili döredjilikli çemeleşýäňiz şolar barada. Hormatly prezidentimize, çeper edebiyatımızın görnükli vekillerinin edebi mirasyna uly sarpa goýup, olaryň dörediciligini ýaş nesillere öwretmekligi, giň mümkinçilikler döredip berenligi üçin köp sag bolsun aýdýarys. Mektepde okan ýyllarymyzda biz okadan halypa muallimler okuwçylar siz Narman Jumayewiň başlangyç bilim alan mektebinde okuýaňyz diýýärdi. Şol sözler şul ýazyja bolan hormatymy hasda arttyrdy. Mektebe oturup muallim bolup özümiň çağlykdan arzu eden muallimçilik kärime ýetenimden soň mektepde 11-nji sınıfda bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanylan meýilnama esasında Narman Jumayewiň ömür dörediciligine 3 saat wagt berilýärdi. Şol sapaklar geçip duran pursatında ýanky Narman Jumayewi ýatlap diýen temada edebiyat agşamy gurnap, oňa hormatly mehmanlarymyzy çağıryp, ýanky Narman Jumayewi gören, oň bilen dostlukly gatnaşyk saklan, ýaşulary çağıryp täsirli gurrunlar ettirmek maksady bilen ösüp gelen ýaş nesillerimize şol Narman Jumayew baradaky berilýän bilimiň has hem çuň bolmagyny maksat edinip şol edebiyat agşamyny guradyk. Edebiyat agşamymyza iş sapary bilen biziň welaýatymyza gelen hormatly mehmanlarymyz, Watan gazetynyň baş redaktory Aşyr Muhammed Sariýew, hormatly halypamyz, bilim işgärleriniň ýan gazeti bolan Mugallimler gazetynyň baş redaktor Olkeyk Paşriýewa, Galkynyş gazetynyň baş redaktory Merdan Gazakow, welaýatymyzda çap edilýän Türkmen Gündogy gazetynyň baş redaktory Arzu Hudaýberdiýewa we şeýle-de Liwa vilayat baş bölüm müdirliginiň hünärmenleri, Türkmenawat şäheriniň öňde barjy bilim işgärleri, mugallimleri edebiyat agşamymyza gatnaşdy. Edebiyat agşamymyzyň täsirliligi hasda artdy diýsem hem sözüm yalan olmaz. Sebäbi ýazyjyny öwrenýän adamlar, ýazyja düşünýän adamlar, onuň ine ýaş nesiller bar şu gurnuga gatnaşyp oturan. Edil şu wagt biz ýazyga gelenmizde de Nargözel muallim şu okuwçylar bilen edebiyat gurnugyna ýygnanşan ekenler. Şuň özünde de bir uly saatlaşyp bolly biziň gepleşigimizde maglumat alyp şu ýerden edebiyata süýgüsi bolan aýratyn okuwçylar bilen ýygnanşyp edebiyat mugallimleri bilen bilelikde söhbetlerini halka ýetirmek biziň şu ruhy çyragymda Narman Jumayew'a bagyşlan sanymyza goşun bolly mehriban
adamlar. Indi okuwçylaryň gyzyklanmasyna ýagil. Hem edebiyat akşamyna ýanky adyna gyzap geçen halipalaryňyz bar. Olar gelip çykyş edenler, onuň okuwçylar nähili goşan etdiler şonu. 2007-nji ýylda şu mektebe baş bilim müdirliginiň ýollanmasy esasında mektebe gelen wagtymda ýanky edebiyat gurnagy hereket etmeli, her muallimiň özüniň edebiyat gurnagy bolmaly diýip bize okuwary masarlarymyz ýanky müdirimiz tapşyryk berdi-de. Şonda men edebiyat gurnagymyň adyny Ilham diýip atlandyrdym. Sebäbi edebiyatdan ilham alýan okuwçylar, ýaş nesiller bu gurnaga gatnaşsyn diýen maksatdy bilen ondan soň edebiyata has ýykyn edýän, has hinli okuwçylary saýlap aldym däni. Edebiyat gurnagymyz hereket edip başlady. 2019-2020 okuw ýylynyň 1-nji çäreginde tutuş ýurdumyzda Narman Jumaýewiň ömür döredijiligi edebiyat sapagynda öwrenilýän. Şol edebiyat sapagynda öwrenilýän pursatlarında da biz edebiyat akşamımıza geçirdik. Gelen halypalar yazıcının ömür ýoly, döredijiligi barada, onun durmuşy barada täsirli gurrunlar berdiler. Şol gurrunlar hem edebiyatçılar üçin hem okuwçylarymyz üçin hem uly gyzyklanma döretdi-de, täsirligini artdyrdy. Men Türkmenawa şäheriniň 9-njy orta mektebiniň 11-nji B sınıf okuwçysy Gözel Nazarowa. Ýaňy ýakynda Halipa muallimim bilen Narman Jumaýewiň dogduk mekanyna iş tapar bilen bardym. Bu siýahat mende uly täsir galdyrdy. Narman Jumaýewiň Okan mektebine baryp görenim üçin özümi ören bagtly hasaplaýaryn. Juwan kalbymdan çykan şu sözleri goşgu tetirlerinde beýan etmekçi. Mihman boldum gadim dänep topragyna, Narman Jumanyň doglan ýerine. Bardım ýazyjynyň Okan mektebine, çağalyk ýyllarynyň geçen ýerlerine. Mektebiň bagyna çykdym aýlanyp, köne epişgeden baktım içerik. Edebiyata melul bolan kalbymda Narman Jumadan girdi ýatlama. Ýazyjyny gören ýaly dek bolup, buýsançly duýgular gaplady meni. Köne mektep binasynyň öňünde göwnüme ýazyjym durdy ýanymda. Yetimlik hasraty düşüp başyna, ýazyjym terk etdi dogduk ýerini. Halaş diýen mehrebaý bolan ülke, ýazyjyma giňden açdy gujagy. Saralan ýapraklar ýerlere gaçyp, şıvırdaşıp ýuwaş-ýuwaş seslenýär. Köne mektep binasyny seredip, Narman Jumany ýatlaýan durýan. Bizim edebiyat muallimimiz Ilham gurnagymyzyň ýol başçysy Nargözel muallimiň çeken zähmeti, meniň hem şygyryýete bolan höwesim meni ýurdumyzda geçirilýän şygyryýet bähleşiklerinde baýrakly orunlara munasip bolmagyma getirdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe biz ýaş nesiller üçin gijesini gündüz edip zähmet çekýän gahrman arkadağımyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il bähwitli, ýurt ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň el mudama rowaç bolmagyny arzu edýärin. Narman Jumaýew bardaky goşgular, okuwçylar ol höwes bilen ýerine ýetirýärler. Çünki bu Narman Jumaýewiň çağalyk ýyllarynyň, ýaşlyk ýyllarynyň geçen ýerlerinde özleriniň hem ösüp ulalýandyklaryna ýaş nesillerimiz gaty buýsanýa-da. Nargözel, ine siz özüňiz haçanda Narman Jumaýewi öwrenmek baradaky mailnama boýunça şo gedege ýeteňizde siz has hem özüňiziň öňüňizde bir ikisi borç goýan ýaly duýan sebäbi Narman Jumaýewiň hem owodaş ekeniňiz, hem şoň okakden mektebini okapsyňyz, ulalypsyňyz, terbiýe alypsyňyz. Şonu siziň muallimleriňizem çağalaryny özüňiz aýtdyňyz da, okuwçylar sizine beýik ýazyjyň, bir hormatly ýazyjyň, halipa ýazyjyň, bilim alyp giden mektebini okaýaňyz diýen sözleriniň özü şu çağalan okuwçylaryň hemmesini bir beýiklige tarap ymtylmagy bir iterýä diýip düşünýär. Şo zatlardan ruhlanypsyňyz da özüňiz. Şol Narman Jumaýewiň edebi mirasyny öwretmekde, ýani okuwçylara güç gaýratymy aýaman, zähmet çekip, uğru boýunça, bilimi boýunça tarihçi ýöne ýazyjymyzyň döredijliginde durmuşy eserlerem ören,
köpde öz ütkeşikligi, aýratynlygy bilen, öz boluşdulugy bilen tapawutlanýardy. Muňa mysal edip Ýuwaş gelin powestini görkezmek bolýar. Ýuwaş gelin powesti durmuşy eser bolup, ulakan terbiýetçilik ähmiýeti eýe diýip bilýär. Çünki gelin bilen gaýnyň arasyndaky çürt kesik nähili gatnaşykda gelin gaýna nähili syla hormat etmeligini şol Ýuwaş gelin powesti anyk berýärdi. Şonu men uly edeb mektep diýesim gelýär şol eseri. Narman Jumaýew diýileni de ilki bilen Ýuwaş gelin ýadyňa düşýär. Ol kinofilm edilibin halkada ýetirilýär powest edebi esasyny ýadan biziň ýazyjymyz. Ýazyjymyzyň şol Ýuwaş gelin powestindäki Jemşidiň keşpem ata-enäni sylamak, olar sarpalamak, olar hormatlamagyň nusxasyny berip bilen keşp diýip hasap edýän. Selvi gaýnynäs syla hormat goýmagyň beýik nusxasyny görkezýär. Ýa-ni ýakynda bizde Türkmenawat şäherinde, tutuş şäher möçberinde Narman Jumaýewiň edebi mirasyna bagyşlap Narman Jumaýew ýatlap diýen temada edebiýat agşamy geçirildi. Şol edebiýat agşamyndan täsirlenip Türkmenawat şäheriniň öňde barjy bilim işgärleri özüniň döredijilikli işleýän işgärler goşgularyny galdyrdylar-da. Şol goşgulardan Türkmenawat şäheriniň 30-njy orta mektebiniň ýokary derejeli halypa muallimi, şahir muallim Dünýägözel Haýrullaýewanyň Narman agany ýatladyk bugün diýen goşgusy bilen dowam eden görüňme. Ýatlamalar ummanyna garp bolup, Narman agany ýatladyk bugün. Tutuş owo ýyly hemme şat bolup, Narman agany ýatladyk bugün. Taryhyň gatyna çuň nazar salan, Jeyhun vilayet romanyny ýazan, Parfiýa romany soňlanman galan, Narman agany ýatladyk bugün. Günler günlerden hem zynat döwründe, halypa hormatly ziyat döwründe, bir karar ilimiň awat döwründe Narman agany ýatladyk bugün. Narman Jumaýewiň nesilleri bilen, ogullary bilen, gyzlary bilen görüşmekligi, didarlaşmagy, mektep okuwçy döwrümden arzu etýärdim. Ruhy çyragymyň gepleşiginiň döredijilikli işleýän işgärleriniň kömegi bilen meniň arzuwum wysal tapdy, amalaşdy. Öten geçenlerimizi ýatlap, şular ýaly gepleşikleri geçirmäge giň mümkinçilikler döredip beren Mähriban we gahrman arkadamyzyň jany sag, beletbaş aman bolsun. İl ýurt bähwetli alyp barýan tutumly işler hem işler rowaşlyklara weslensin. Sag bolun, eden arzuwlaryňa hasyl bolsun Nargözel. Şu meýilnamada görkezlen zatlar bilen okuwçylara bilim bermek bilen çäklenmen, aýratyn bir öz okuýup başaranyňyzy, höwes ihlasıňyzy bir ýere jemläp, bir döredijilikli çağalara bilim bermeklige çalışýan ekeniňiz. Yerlerde bolup çağalar bilen bilelikde bir aýratyn okuw usullaryny ornaşdyrypsyňyz iş usullaryňyzda. Şolary şeýle ýerlikli hasap etdim. Geljekde de işiňizde uly rowaşlyklar arzu edýän Nargözel muallimside. Men Narman Jumaýew bilen esasy meniň tanışlygym bir näçe ýyl bundan ozal Aşgabatda bir haftalyk seminara bardyk. Mihmanhanada ýerleşdim. Mihmanhanada ýerleşende ýene bir adam geldi. Soň men gitjek bolan wagtynda menem gitjek diýdi. Ýanky ýaşulam meniň izimden gelip otyr. Siziň ýere barýaňyz diýip sorasam menem Narman Jumaýewiňke barýany. Ama ben aytdım, menem Narman Jumaýewiňke barýany. Soň bolýar diýip ikimiz hem täzeden salamlaşyp bardyk. Soň Narman Jumaýewiň özü işläp duran eken, aýaly Raya Bakasowa bizi kabul etdi. Men aýtdym, men de hat getirdim Rayaýyňa diýdim de. Men hat getirdim, ene şulam doganyňyzyň haty. Soň haty gowşurandan soň Raya Bakasowa meniň bile baran jora ady eken. Soň ikimiz çaýlaşdyk, oturduk şo ýerde. Ben Narman Jumaýew soradym. Olar häzir bir zatlar ýazyp otyr diýdi. Bolýar ýazyp oturan bolsa biz mene gaýtjak diýsem, ýok siz tek oturuň, siz bilen görüşjek diýdi. Soň bir ýarym saatlardan soň geldi. Aber ýene ýarym saat oturduk. Men diýdi, azrak işim bar diýdi, işläp otyryň, kitabyň üstünde diýdi, şonu ýazmasam bolanok diýdi. Häzir kelleme gelen wagtda ýazmaly men diýdi. Bolýar diýdik. Soň biz gaýtdyk. Ýanky Jorawa diýen adam bilen mihmanhana baranda
Biz gurrun ettik. Endi bir hafta köpürak bile olduk da. Şonda siz Nariman Jumayev boynuzunda doğulan, onu ne edip siz halaştı da kendiniz İsa'ma ettim, ben halacın çağalar oyundan onun atam aldı dedi. Ben dedim benim öyle den oldu dedi. Ana şey deyip Nariman Jumayev hakkında kendi gururunu verdi. Ne edip tanıştınız ise ben Çağalar oyunun kaptanında şehirde otluk meydanında mal vakıyatım. Nariman'ım benim malları bakıyanımı görüp yanıma gelip başladı. İkimiz tanıştık, dostlaştık. O zaman gelip atama gururunu verdim. Atamam, ay benim şöyle bir oğlanı göreyin hani senin yanına günde geleceğim olsa deyip biz mal vakıyan vaktinde, oğlan gelen vaktinde atama mı geldi? Atam sen bar malları kaytar deyip koyverdi. Ben malların yanına gittim kaytarmaya, o ikisi gurrun ediptir. Neme gurrun edeni bilemek. O son öye geldik. O Çağalar öyüne gitti, biz öye geldik. Son ayağlı bilen gepleşendir da. Şol oğlana benim has göğüne battı. Şunu öye de getirmesek bolan yok deyip ayttım diye. Yani ayağıyla gepleşiptirler. Sen nereden, plan yerden Atağının var mı yok hiç kimim. Onda ben seni alacak deyiptir, oğulluk alacak deyiptir. Bir hafta katladı, bir haftanın içinde de yankın izine Türk'e oğulluğa alıp geldi öyle. Yani biz bir adam yağlı olup kocalıkta yaşadık. Şol yerde okadı, o son Kerki'de muğalımçılık okulunda okadı, muğalım oluşladı. O son yapın kıskası Uruş'a gittik, ikimiz de fronta gittik deyip yankı gururun etti. Özleri 25. yılda da olan ikisem. Nariman Jumayev bir yıldan sonra ova geldi. Ben ayttım da eğer bardı gelse şunu benimki de mihmançılık alacak. Hoş dedi. Son bir yıldan sonra gelirken bana havar ettiler, ben bardım, çay içtik, zat ettik. Ondan sonra ben dedim mihman alacak dedim. Ertir bana ayarsı dedi. Ertesi geldiler, oturduk. Gepin kıskası şehirde bir kızıklı gururun oldu. Siz tarih mi olun bolyan olsanız Türkmenistan'ın tarihine ne için okadanız yok deyip mesele koydu. Bana sonra verdi. Ben aytım, ben ağırdan ministerlikten buyruk görkezmek olmasa ne edip okatacak onu. Onda siz Aşkavada siz var ya diye eşittim. Değişti kuramalara girip çıkın dedi. Son maslahat verdi. Şu dövrde ben Sovyet Türkmenistan gazetinin, Muğallar gazetinin havarçısıydım. Edin Nariman Jumayev'in aydı şeyalı. Son şol okul yılının ikinci yarımında Türkmenistan'ın tarihini bir saattan girdiler. Yine Türkmenistan'ın tarihi şondan beri o kadar geliyor. Nariman Jumayev'in maslahatı inşallah. Yerli materyallerden topladım. 3000'den kavurak nakıl topladım. 200'den kavurakam rovayat erteki topladım. Ona hem okuşların üstü bilen. Özümem giyecek gündüz değmedim. Yaşlıların yanına varıp bu ürünler 70. 80. yılların ürünleri. Geçen asırın. 1992. yılda karşılık aldık. En son gazete versem gazetelerde çıkıp başladı. Yine şundan sonra ben de şu zatları toplamak. Nariman Jumayev'in beni şuna iteklemeyi alıp vardı. Nariman Jumayev'in adam gerçiliği öğren Belent. Onun her bir sözü, tilla var söz değilsem olacak. Onun adam gerçiliği, özünün bir adama yakınlığı, mehirliği, bu da ama benim yardımdan çıkan yok. Çağalarda da kevak öyle gururun ver yani ben şunu yalı adamlar ben dostum, şunu yalı adamlar bağır, yaşa öttü deyip. Şehirde geçenleri yatla batıyoruz. Hürmetli Prezidentimizin öz çıkışlarında aydan sözü var. Tarihi, şunu ertiri bilmek, onları yaşlara getirmek her bir hünermenin, bu oğlumun, terbiyecinin borcu deyip ayettiğine şundan uğur alıp biz. Şu günde bilim ulgamında tezeliklerin bolmağı, durmuşa geçmeyi için aladı eden hürmetli prezidentimize canının sağ, ömrünün uzak olmağını, hem işlerinde kolluklar üstünlük kazanmağını, içeriki dışarı siyasette Türkmenistan'ı gülledip üstürmeye eden aladalar için sağ olsun eden. İnhayni söhbeti Nariman Jumayev'in kıydı Maysa Jumayev'a geçirmekçi. Yeri gelenine bellese Maysa gelinece
Berdi Kerbabayewiň agtyk gelini eken. Biz üçin şeýle ýakymly boldy. Iki sany edebiýatyň ustady türkmençilikde gudaçylyk gatnaşyklaryny durmuşa geçirben çağalaryna bolar birikdiripdirler. Şeý degem edebiýatyň hem döredijlikli dowamaty, dowam boljakdygyny bizde şu günlerde ole anam dörediýär. Size geçirýär söhbeti aýdyp bilersiňiz hakyny. Nariman Jumayewiň prezidenti bolýanymy men gatty boýsanýarym. Biziň maşgalamyz ören bagtly. Men iň uly gyzy. Onsoň menden biraz kiçirek Gülistan, iň kiçisi Kemal. Ýa-ni atamyz köpden bäri ýok. Biz olar hiç gaçan ýadymdan çykarmaýarys, hemişe ýatlaýarys, onuň eserlerini okaýarys. Ene atamyz dörejilikli adamlar. Atamyň aýratynlygy ol her taraplayan bilimli. Iqtisadiyyat, tarih, filosofiya, sosiologiya bulary gowy bilýärdi. Ol bize aýtýardy, tarihi bilmeýän adam ýazgy bolup bilmez. Atam özüni çekici, köwündli adamdy. Onuň öz ýörelgileri bardy. Halallyk, ak yüreklik, azatlygy söýme, garaşsyzlyk, sähmet, söýerlik we başgalar. Şu ýörelgileri bize de siňdirýärdi. Bizden talap edýärdi. Men atamyň ähli eserlerini gowy görýärdim. Iň söýýänim bu Ýuwaş gelin, Velayet, Aýduda Tahyrow. Olaryň kahramanlary Selbi, Jemşid, Soýun Süleyman, Behbit Pelvan, Zylyha, olar maňa ören yaraya. Olar ak yürekli adamlaryň geçpleri. Şu gün biz atamı ýatladyk. Hormatly prezidentimize biz maşgalamyz bolup, hormatly prezidentimize köp sağ bolsun aýdýas. Nariman Jumayew hakynda aýdanda meniň daýzamyň adamsy bolýar, meniň körekenim bolýar. Meniň ejem bolsa, meniň daýzamyň iň kiçi dogany. Ejem Türkmenistanyň usat mugalmy, körekenimiz Nariman Jumayew hakynda aýdanda ol bir şähtaçyk, bir giň gömünli, döwre adamydy. Gyzykly her hili maglumatlary görüňermegi gowy görýärdi. Men şu okuwçy wagtym körekenim kitaplaryndan ilkinji eserleriň biri bolan Sırly Gala hekaýasyny men 3-nji synpda okanda bu mende ören ul täsiri galdyrdy. Ýadyma düşýär, şu Sırly Gala hekaýasyny okarymda şol wakalar hemmesi Ceyhun boýunda, Amdere boýunda bolan wakalar. Ine meselem Akmaýanyň ýolu powestiniň wakalary Kerki töwereginde Atamra şäheriniň töwereklerinde bolup geçen wakalar şular hemmesi. Şol gahremalaryň atlary hem Lewap topragynyň atlaryna ýakyn. Şoňa şeň şonuň eserleri bize ören ýakyn. Körekenimiz Nariman Jumayewiň oňa eserleri var. Powestleri hem bar. Ýuwaş gelin diýen powestlik kinofilm bolup çykdy. Soňra tarihi powestleriniň biri Aýduda Tahyrow, soň Ceyhun romany, Velayat romany, Akmaýanyň ýoly powestlerini men özüm okapdym, şoň hemmesini bilen ýaly. Öteni ýatlamak ören gowy zat, ören peýdaly zat. Bilşiňiz ýaly körekenimiz Nariman Jumayew barada miras teleýilimi ören giňişleýin gepleş taýarlady. Ören gowy zat bu, ören gowy zat. Ötenleri ýatlamak hakyndaky şu zatlary Kur'an, hormatly prezidentimiziň adyna alkyş aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. İl ýurt bäkbetli işleri hemişe rewaj alsyn. Ýurdumyz hem awat bolsun. Biz şu wagt Nariman Jumayewiň oglunyň öýünde, ine olaň öýleriniň bir hormatly burçyny, şu görünýän kitap tekçesini Nariman Jumayewiň hut özüne degişli bolan kitaplary, ýazyjymyza degişli bolan datlary goýupdyrlar. Bu görýän kitap tekçeňizdäki kitaplar, ýazyjyň öz ýazan kitaplary hemem terjime eden kitaplary. Hemem Nariman Jumayewa belli ýazyjylar, şahyrlar tarapyndan sowgat berilen kitaplardan bar eken. Ine men elimdäki şu kitabym Kerem Gurbanypesowyň Rus diline terjime edilen kitabı, yani Borç adlı kitabı. Şu kitabın ilkinci sahypalaryny Kerem Gurbanypesow öz elleri bilen Rus diline ýadygärlik edip ýazyp beren ekeni. Şu ojaga ine ýazyjymyzyň ogly Kemal Jumayew haçanly ojak Kur'anna maşgala edinenni enewül gelinejemiz bilen Kemal aga Kerem Gurbanypesow ine şu kitaby ýadygärlik ýazyp edip beren ekeni. Edil toý tutan günleriniň hormatyny 1985-nji ýylyň 2-nji noýabry Aşgabat diýip
Kerim ağamız neşeyle yadğı qaldırıptırdı. Yaqin dostu Narman Jumayev'in neslini, oğlunu Kemal ağa şu kitabı sowat beren ekeni neş suratda seredin. Şu suratda da Kerim Gurban Nepesov yazıcı Narman Jumayev'in yan yollaşı maşgalası bilen bile düşen suratı var eken. Aslında Kerim ağa Narman Jumayev bilen olar yaqin edebi dost bolupdyrlar. Ine şu yerde yine de käbir kitaplar size görkezmekçi. Ine şu kitabım Kerim Gurban Nepesov sowat beren eken şu ojağı. Ine oňum ilkinji sahypasyny menin gowy dostum, iň gowy ýazyja sowat diýip 1961-nji ýyllyp Kerim ağa öz gol ýazmasyny galdyryp şu kitabyny sowat beripdir eken. Ýene de ýazyjylaryň käbirinden şu ojağa berilen kitap sowatlary bar. Ine şu Anna Kovusovdan berilýär. Şu öýe olam şeýle ýazýar. Men dostum Kemala diýip, Kemal ağa ine ul gelneje bilen toý tutanlaryny Anna Kovusov ýaxşy arzuwlary bilen şu kitaby beripdir eken. Hani ýazgysy Kerim ağaň galdyran ýazgysy bilen senisi bilen meňdeşdir. 1985-nji ýyl noýabr aýynyň 2-si diýilip şu ýerde bellenilýär. Ine şu suratda Anna Kovusov ne şol kitaby Kemal ağa sowat berýän, goşurýan pursaty şu suratda ne görkezilip duranlar. Ine şu suratda biziň ýazyjymyz Narman Jumayev öz maşgalasy bilen Raisa Bakasowa bilen bilelikde düşen suraty. Ine aralykdaky şu çağda olaň öz ilkinji perzentleri Maysa Jumayewa. Ine aşak ýanyna da ýene de şol öz maşgalasynyň düşen suratlary şol ýyllardan ine saklaýarlar öz nesilleri. Ine bizem size görkezdik ýazyjymyzyň geçen ýoluny ulu hormat sarpa bilen halkymyza ýetirýär bizem şu suratlary. Indi bolsa mehriban adamlar, häzir biz Narman Jumayewiň ogly Kemal Jumayew bilen oň maşgalasy bilen bilelikde häzir aşganalaryna geçip çay başyny käbir söhbetleri ýazyp edip size ýetirmekçi. Ine şu wagt şu deserhanyň daşyna Narman Jumayewiň ine ogly Kemal ağa ba, ine gyzlary, Maysa hemde Gülstan gelnejemiz ba. Kemal ağaň ine ýan ýollaşy ba, ine ul gelnejemiz. Narman Jumayewiň agtyklarynyň bardygyny size aýdypdyk, ne selibi jigimizden bar. Kemal ağa, hormat bilen biz sözü size geçirýär. Kakaňyz hakynda ine gepleşik taýýarlaýar. Bir halkymyza aýtjak diýip bir ýüregiňizde niýetleýän gurrunlygyňyz bardyr. Baş üstüne aýdyp bilersiňiz. İlki bilen Narman Jumayewiň maşgalasynyň adyndan meniň kakamy ýatlap gelendiňizi üçin, kakamyň ömrü we döredejilik barada gepleşigini edýändiňizi üçin hormatly prezidentimize ullakan sag bolsuny aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bol. Meniň maşgalada ayalım Enegül, 2 çağım bar. Selbi bilen Nariman. Oğlumu kakımın adyny daktyk. Gyzymyň ady Selbi. Ýagny ýuwaş gelin eseriň esasy gahrymany bolan Selbiň adyny daktyk. Gahrymanynyň adyny öz gyzyňyzyň adyna Selbi pikirine geldi ilki bilen. İlki bilen meň ejemiň Raisa Habibowyna şol aýtdy. Sen gyzyňy Selbi ady dakdy. Raisa Habibowyna da öz ykbalyny ilymy bilime sarp eden zenan. Türkmen Halk Hojalyk Institutu ilki açylanyny şoň ilkinji rektory siziň ejeňiz ekenine diýmek, Narman Jumayewiň maşgalasy düpli ilymy bilime öz ürküni baglan maşgala ekenine. Narman Jumayew ol dünýä edebiýatyny, biziň ýurdumyzyň edebiýatyny şeýle bir gowy bilerdi da. Şeýle bir çalt okardy. Men çağalarym bolsa, kakamyz biziň kitap okumaýdy, Ýudiýa diýip aýdýardy da, Ýudiýa. Şoň ýaly çalt okap, hem haçan görseň elinde kitap. Ondan soň işleýişiniň bir aýryty häsiýeti bardy. Şo kitap ýazsa ýa başga bir zat ýazsa birden ýazypdan çykarmaýdy. Ol nämçin oň bir näçe romanlaryny başlapdyrdy, entek taýýar bölen gutarmandyr. Sebäbi bir näçe zat üstünde işlerdi, köp ýyllap işläp, o material ýygnap, ýa bolmasa işläp üstünde durup, onuň beýlek goýýardy. Goý bir 2 ýyl ýatsyn diýdi.
Onu bir topar bolup yatan soň beýlekini gutarýadan soň oňa başlaýdy. Şonu näme getirýärdi? Galyba bir hiç çiğ yeri bolmasyn. Şoň ýaly häsiýeti bar. Eger halka berjek bolsam kitaby diýerdim muny köp işlemeli diýerdim. Gaty özüňe jogapkärçilikle seredýärdi. Şoň üçin ýaman köp işlerdi. Hikaýalary bar ekende bir topar. Onu gördük gutarmandy. Özü aýdýardy maňa, men şeýle bir köp bazam köp diýdi de. Indi maňa şolar hemmesini men işläp gutarmaly diýdi, mesir etmedi. Kemal nem Narmanyň ýeki ogly da Kemal iki gyzym bar. Oglumyň çagasy boldy. Oňa Narmanyň adyny goýduk. Belki Narman Jumaýeň iýizini tutmagy mümkin geljekdi. Biziň artistler, medeniýet işgärlerinden şeýle bir begenler de şolar gowy iş etdiler. Gön aýdyrdy, maňa hiç gerek däl. Maňa şu näme halkym kitaplarymı okasa, şol esasy bahar ýaz üçin şeýdip aýdardy. Elbetde biz yaş ösdürümler terbiýelenjek bolsak, diňe şu edebiýatyň üstü bilen şoň ýaly ýazgylaryň durmuşyndan görkesen gowy täsir edýär. Diňe şu kitaplaryň üstü bilen bizim taryhymyzy öwretmeň üstü bilen medeniýetimizi galdyryp şeýdip terbiýelep bilýär. Ýene bir zat aýdyp biljek, çağalaryny gaty gowy görerdi. Ondan soň özü sada adamdy da, şoň üçin çağalaryny şeýle terbiýelerdi. Hem iş aýdyrdy, zat diýip ulgamaň. Olun bilen hiç awray kazanmarsyň. Gowy işleseň, halka peýda etseň, halkyň öňünde ak ýürekden hyzmat etseň, sada bolsaňyz, alçyk bolsaňyz, adamlaryň gerek ýerinde alyrly aglap, gerek ýerinde gülseňiz, ine şunda siz adam bolursyňyz. Şoň ýaly diýet. Kakaňyz biziň bilşimize görä, biziň ýazyjymyz Narman Jumaýew ol urşada gatnaşypdyr, watan gorugunda bolupdyr. Kakaňyz şol ýyllar hakynda size gurrun berýärmidi? Ova meniň kakam Narman Jumaýew 1940-njy ýylyň fevral aýynda 17 ýaşda harby wekili arza ýazyp beýik watançylyk urşuny meýletini gidipdir. Ol Ukraina, Moldawiýa, Rumyniýa, Bolgariýa, Wengriýa döwletleriň azat etmeklige gatnaşypdyr. Urşda görkezilen edermenligi üçin medallar bilen tiýlyglanıpdyr. Kakam hem beýik watançylyk urşy hakynda köp kitaplary bar. Ol öz başyndan geçiren zatlary öz kitaplarynda wasp edipdir. 1976-njy ýylda kakam bilen Russiýanyň Novgorod şäherine gitdim. O taýda kakam Türkmenistanyň gahrymany bolan Aýdawdy Tahirow barada kitap ýazmak üçin maglumat ýygnaýardy. Şol wagt men kakamdan uruş hakynda gurrun bermegini haýyş edýärdim. Ol bolsa siz ýaşlar uruş barada kinofilmlerden, teatr oýunlardan bilýäňiz. Siz pikir edýäňiz, uruşda biz öňe ıglap düşman ulaglaryny agdaryp ýeňiş kazanýandyk diýip şeýle sözleri eşitjek bolýansyňyz diýärdi. Eger men saňa mysal üçin Wengriýanyň paýtagty bolan Budapest şäheriniň golaýynda hapa eşikde ýagşyň aşagynda günde dost oglanlary atyp öldürýändigini görüp akopda bir aýlap ýatdyk diýip gurrun bersem sana gylykly bolarmy diýärdi. Sebäbi uruş gaty erbet Türkmen milletine hiç haçan şeýle uruş başyndan gelmesin diýärdi ol. Şoň üçin sana we başga Türkmen oglanlara watana gurluk etmäge wagt gelse, şeýle gahrman ata-babalarymyzyň bolandygyny we olary ýatda saklap watana wepaly gurluk etmeklerini haýyş edýärdi. Kemal agan gurrun berişine göre Narman Jumaýew uruş ýyllar hakynda aslynda ol köp gurlemediligi gowy ýani kenne. Öz ogly sowal bilen ýüzlenende bolsa watanyň gadryny bilmeklik üçin aýdyp geçýän eken, aýdyp berende de uruş barada gurrunlaryny. Narman Jumaýew öz ogly bilen Novgorod şäherine bolýan Aýdawdy Tahirow hakynda maglumat ýygnamaklyk üçin ine şol ýerde düşülen surat bar. Hanha
şol ýadygerlik Türkmen eskerlerinin düzülen toparın hatirasyna şol ýerde uruş yerlerine watan üçin öz janlaryny gaýgyrman watana bagş eden ogullaryň atlary daşa ýazylypdyr. Ine şolam şu ýerde surata alınıpdyr. Aradan çykan ogullaryň atlarynyň hataryny ne bir näçe Türkmen atlary, familiýalary bar. Ine Amanow, Seyitoliýew diýip ine bide Kemal aga şu wagt düşündirdi şonu. Şol ýerde watan üçin aradan çykan ogullaryň hatirasyny ine dikeldilen ýadygerlikden ine şu daşa ýazylan eken atlary olam aýratyn şey surata alınıpdyr. Bu Kemal agaň öýünde ne öz kakasyny ýatlatýan maglumatlaryň arasynda ine şunu saklaýan eken surat edip. Kemal aga kakanyň ýazyjy Narman Jumaýewiň haýsy eserini gowy görýäňiz? İň gowy görýän ma ýuwaş gelin Aýdogdy Tahirow. Vilayet. Şu iň men pikir edýän esasy onuň eserleri. Iň meşhur bolan eserleri dogrudan hem sizem şol eserlerini gowy görýän ekeniňiz. Kakanyň şu oglanjyk kaňy size berýän nesihatlary ýadyňyza düşýärmi? Nähili bol oglum diýerdi o size? Birinciden ol diýärdi watany Türkmenistany söýdýärdi ma. Bu watan gullugy gidenini maňa aýtdy. Kemal sen Türkmenistany watany wepaly gulluk etdi diýdi. Men özüm şerket gullukda boldum. Soň gelenine o kakam aradan çykdy 1984-nji ýylda. Dogry. Ýöne kakanyň eden işleri ýaşaýa, edebiýatda ömrü dowam edýär hawa. Men ýene bir gerek hormatly prezidentimizi goňşy we beýleki döwletler bilen mihman söýer, parahat söýer, gatnaşykly alyp barýandygyny, parahat we hemişilik bir tarap ýurdumyzyň bardygyny köp sag bolsun aýdýan. Goý arkadagymyzyň işi hemişe uğruna bolsun, jany sag bolsun, görjegi gowy bolsun. Sag bolun, eden arzularymyz üçin Kemal aga. Bizne Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylyny mehriban adamlar. Şu ýazyjy şahyrlaryň ömür döredjiligini öwrenmek maksat bilen şolun nesillerinin ilkinci kapısyny kakanmadan şu ýylda Narman Jumaýewiň nesilleriniň ojagy boldy. Şu ojakdan öz döredjilik toparymyz bilen ýene bir gezek bizem Narman Jumaýewiň nesilleri bilen bilelikde arkadagymyda bize şeýle mümkinçilikler berýän üçin Türkmeniň şeýle ägirt ogullary hakyna ýatlap nesilleri bilen bilelikde giň işleýän söhbetleri urap halkymyza ýetirmek mümkinçiligini beren üçin hormatly prezidentimiz bizem tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Goý arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Indi bolsa biz öz işimizi studiýamyzdan dowam edýäs. Ine Kemal aga da biziň studiýamyzda gepleşigimizde de gatnaşyp otyr. Şol ýerden öz işimizi dowam edip size söhbetlerimizi ýetirmekçi. Kemal aga köp sag bolun beren görümleňiz üçin. Narman Jumaýewiň aýratyn zehinli taraplarynyň bir ýatkeşlik bolupdyr, biram dil öwrenicilik bolupdyr. Dili ussat öwrenmeklik üçin olan bir ussatlygyň zehiniň bir aýratyn tarapy. Mysal üçin hemme rus dilini bilýän adamlar terjime etmekle ussat bolup bilmeýär. Ine Narman Jumaýew dünýäň beýleki dillerine gyzyklanypdyr, hem terjimeň hem ussady bolupdyr. Edil şol okuýup zehini oň nesillerine de geçipdir. Ine selewejigimiz ingliz dilini, rus dilini dolu bilip daşary döwletlerde öz bilimini berkidip ýene de gelip öz ata watanymyzda ine halkara insanperwer alymlary ösüş universitetine de talipleri bilim beripdir. Ýene de şol öz bilimini kämilleşdirmek maksat bilen hem öz durmuş ýagdaýy sebäpli ýene de daşary döwletlerde öz işini, bilimini berkitmekle üçin işini dowam edip ýören eken. Şeýle bir ihlas edýän eken. Öz atasy hakyna, biziň ýazyjymyz Narman Jumaýew hakyna joda çoňur gyzyklanýan eken, maglumatlar ýygnaýan eken. Hem käbir maglumatlary bize getirip berdi. Türkmen ýazyjylary, şahyrlary, suratkeşleri hakyna bir jemlenen kitapda Narman Jumaýew hakyna da 1966-njy ýylda berilipdir ekenine görkezseňiz. Halklaryň dostlugy jurnalyny
Türkmen yazı şahirlerinin eterlerinden berilipdir. Şonun Narman Jumayev hem Yuvaşgel'in eteri çıkarılıptır bu kitapta. Umuman alanında Narman Jumayev'in 6 tane eteri Rus tilinden tercüme ediliyor. Bunun başka Türkmen yazılarının, şahirlerinin, suratkeşlerinin eterleri cemlenip İngiliz tiline çıkarılıyor. 66. yılda. Ama ne olsa İtalyan diline çıkarılıyor. Şort edil şunyali 66. yılda Besim Nuraliyev'in beylik suratkeşlerinin suratlar var. Kerim Kurban Nepet'in, Aman Kekil'in, ondan Narman Jumayev'in Yuvaşgel'in şuna talınıptır. Umuman her türden bölükler, şahirlerin eterlerinden, yazıların eterlerinden bölükler cemlenip İtalyan diline hem de İngiliz diline 66. yılda nisar ediliyor. Bunun ödüm Türkmen edebiyatını dünya yaymakta ullokan iş edildiği. O tercümelerim Rus okuyucularına 6 tane kitap yetiriliyor. Hakta bendim, Yuvaşgel'im, ilekay eterlerim 6'sı nisar ediliyor. Yani qaydanlaňyzyň üstüne ine şundan bide selwe getirip gowşurdy. Fransuz dilini inhe edir şu açan sahypamyzda Narman Jumayewiň ömrü dörüdjüligi hakynda berilýän eken diýmek. Ýazyjymyz Narman Jumayewiň dörüdjüligi ömrü hakyndaky maglumatlara diňe türkmen okuyjylary däli bir näçe dillerde şol öwrenilýär, maglumatlar ýetirilýän eken. Ýene bir zady goşasym gelýärdi. Orta Aziýa halklarının edebiyatı barada yürütü maglumat berýän antologiýa dörüdilip ýör häzir. Bir kilden çıkmak mümkün deyip taýram aýtdy. Menim özüm eşitdim. Şonun Narman Jumayewiň sebäp Amerikan okuyucularını yetirmek üçün ya da şolarda yürütü Türkmen dilinden, edebiyatından tapak vermek üçün şahirlan, yazılan eterler tercüme edilip yürütü antologiýa dörüdilýän eken. Ýeke bir bizim Türkmenistan däl, Kyrgyzlaryň hem Özbeklaryň hem Gazaklaryň hem hemmetiniň antologiýasy düzülýän eken. Soňa da Aman Kekil'iň, Gara Teyitliýewiň hemmetiniň Narman Jumayewiň atlar bar eken. Şoda bir gaty begenler ýa-da dünýä ýaýmagyna. Yaponiýada da dörüdilip soňal antologiýa okudylyp ýör häzir. Şeýle gowunçly habarlar. Türkmen edebiýatynyň wekilleriniň çagynyň, sesiniň dünýä ýaýraýanlygynyň subutnamasy şu aýdylanlar. Helki belek geçişiňiz ýaly, men Narman Jumayewiň akdygynyň gelini. Men Narman Jumayewiň eserlerini, Narman Jumayewiň özüni mektepde öwrenmeden tanayan, ýagny biz eserlerini mektepde öwrenýärdik, geçýärdik. Onuň gelejekde bu maşgalaga gelini boljagyny men bilemokdym. Biz tanışamyzda Narman Jumayew men aýtdym da, Narman adyň tanış. Narman Jumayew şeýle ýazyjy hem bolupdy diýsem, men şoň akdygy diýip aýdypdym maňa. Narman Jumayew ýazyjy hakynda men şu maşgala gelin bolup gelemden soň gaýny kejimden, ýollaşymdan, gaýnymdan, gaýnatamdan hakem içkin köp zat öwrendim. Narman Jumayewiň maşgalasy Raýs Habibowna bolan. Ol Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş institutynyň birinji rektory bolan. Bugün biz olary ýatlap otyrys. Şeýle mümkinçilikler döredip berenne hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan işlerine elmidama üstünlük arzu edýäs. Umuman Türkmen halkynyň bir däwi bar da, beýgini beýgeldip beýgelýär. Şoňa gaty bir hoş bolýar. Türkmen halky şoňa gaty beýgenýär. Menim öz gedegimde hormatly prezidentimize şunu ýaly. Almy bilimi östirip, ýaş nesil barada edýän aladalarny hatam öňe edeb mirasymyzy öwrenip, hem de şon dünýä ýaýyp, şunu ýaly uly işler alyp barýanlygyna gaty köp sag bolsun aýdatym gelýär. Goýjan sag bolsun, öý abadan bolsun, iş rogaç bolsun. Ýene de tutumly işlerini mundan beter öňe gitsin. Fursatdan peýdalanyp milli edebiyatymyzyň düýünki güni edebi mirasymyz barada onu halka ýeterli etmäge, ýaşlarymyza ýetirmäge, tomaşaçylara ýetirmäge şeýle mümkinçilikleri döreden hormatly prezidentimize tüýsürekden sag bolsun aýdýam.
o canının sağı başının dik il yurt behfitli işlerinin elmada mı rovaşlanmağını arzu edeceğim. Sağ olun. Halipalar hem de sağ olsun aydiyan. Narman Jumayev'in nesilleri, doğan olup katnaşan adamlar geldiler. Talipler siz katnaştınız. Hem bilelikte Narman Jumayev'in ömrünü, dörödücülüğünü açıp görközlük nesil doğama taqınna halkımıza getirdik. Ine bir de şeyle mümkünçilikleri dörödüp verin. Türkmen edebiyatının vekilleri hakkında giyin söhbetleri tayyarlap halkımıza getirmeklige mümkünçilik verin mehriban arkadağımıda biz ruhu çırağım gepleşigini tayyarlayıcılar bolup, ona katnaşıcılar hem gepleşigimizin muştaqları bolup, tüy sürökten sağ olsun aydiyat. Goy hormatly prezidentimizin canı sağ olsun. Ömrü uzak tutyan, ähli tutumları rovaç alıp, maksatlı menzilleri hasıl olsun. Edid adamlar ruhu çırağım gepleşiginin inniki sahanlarına da söz sunuğutunun aşıklarını katnaşmaklığa çağırıyaz. Gepleşigimizin inniki sahani Türkmen edebiyatının görnüklü vekili Ussat Şahir Anny Gurtgelliw hakynda bolar. Ruhu çırağım size kalp temizligini, payhas baylygyny hem pikir durlugyny arzulap, sizin bilen hoşlaşýar. Yine de yaylamda ruhu çırağımyň inniki sahanına duşuşýança, hoş sağ bolun mehriban adam.